Essalawmaleýkim eziz myhmanlar ine şu gün görüp durşuňyz ýaly şu Baýram Tagan daýhan birleşiginde Aýlar daýzanyň pygamber ýaşyny toýlap oty uldan göreş bar ýaşulular. Aýt dost bir zatlar. Ýaşyň uzyn bolsun. Ýöne gutly bolsun. Gyzym senem aýt körpe gyz. Lalejan ýaşyň uzyn bolsun. Görjegiň gowy bolsun. Pygamber ýaşyň. Ogluňam sag aman gelsin. Biziň içimizde gül oýnap oturmak nesip etsin. Jan Allah. Jan ýaşyň uzyn bolsun. Gül oýnap Serdarjan toýunda-da şeýdip günümiz günümiz. Şu ýerlere ýerleşme. Şaýdy biçim. Howra aýt. Aýt bir zatlar. Ben saglyk oldum, gowşy toýum gutly bolsun, ana başyň aýnap dur, oň bolsun. Ýatdy. Garaş et bol. Ha, açın bunu. Ay, bunu yak. Bir çörek gerek paket çörek. Ece, kıymet koyarım. Yok, Hemen çıkacağız bir paket. Ya siz gidiyor, kıyılar var ya, kıyılar var. Öyle böyle çörek var mı? Var ayağım. Tamam. Hemen şu peygamber yaşı yatırmayın. Toylar oňuna boldy. Peygamber yaşı kutlu olsun. Hemen yatırmayın. Tamam, tamam. Sapar aýt bir zatlar Sapar ağa. Toylar oňuna boldy. Mübarek bolsun. Täjäm aýt bir zatlar. Mübarek bolsun. Bir gel et bırak bir gel. Doktor aýt. Tamam et bırak lan. Ana. Ay, göze verin göze ay. Ayşe bir yana bir yana. Hany, ýaşulular, bäri kölegä geliň. Daňatar şu kölegä düşek ýazyr. Şu düşekdäki oglanlaram bir ýana sowulyň. Hany ortanam boşadyň. Çagyrylan eminler gelýär orta. Özüm çagyrýan, meniň şüýdegim bar. Depder açyň boldy. Allaş, Allaş, Allaş Magtym. Allaş Magtym. Eliňe urçkaň depderiňi duw ýa ispisegi ýazyp oturmaly. Geç, ornuňa geç, ornuňa. Aýdylansoň. Hany ýaşulular, ýaş ýigitler çile duruň, hemmäň ýokary, atyzyň içine girmäň göreş meýdana. Ol daýzalaň öňünem ýapmaň, bu ýandaky daýzalaň öňüni. Allamyrat, sen sor ýolla bu ýanda. Hany Daňatar, düşegi ýazdyr ýaşululara, düşek. Şak, şak, kölegä ýaz, kölegä. Kölegäni boşadyň, kölegäni. Daňatar. Ýaşululary çök taşlady adam ony. Ýok mu Ýokary çekdi, ýokary çekdi. Şu palatkaň öňüni ýapmaň, taýlaryň öňüni ýapmaň, olar hem öljek bolar. Giňden duruň, giň, ýer giň-ä. Saparmyrat, Mollaý Saparmyrat şol stola bar. Ýa kim? Ha, Aljan, Aljan agam Saparmyrat. Ýere, lider. Hany lider Saparmyrat diýdi. Saparmyrat, urçka depdere bak. Ortany, ortany giňeldiň. Erejep. Orta gel, Erejep, Emin. Sport mekdebiň direktory orta gel. Erejep, orta gel. Erejep, bäri gel. Tabaşka, orta gel senem işlerini porýadkalap, Allamyrat, orta gel. Üç oglan orta gelsin şutat. Hany orta boşadyň, çagalar. Ýaşululara ýer beriň, kölegeden işan mollalara. Allamyrat orta gel. Hany galan ortany boşadyň. Ortada ýurt ýören görmäý. Hany Öreş pälwan. Garry pälwan, çyk çakdan gyra. Essalawmaleýkim eziz myhmanlar, ine şu gün görüp durşuňyz ýaly şu Baýram Tagan daýhan birleşiginde Aýlar daýzanyň pygamber ýaşyny toýlap otyr. Şu gelen ähli myhmanlar owa myhmanlaryň adyndan Aýlar daýzanyň pygamber ýaşyny gutlaýas, uzak ýaş dileýäs, giň döwlet dileýäs. Ine şuňam uludan göreş bar ýaşulular owa ulsuna ýaşulular ulsuna bir gara mal baýragy bar. Ikinjisine 50 dollar baýragy bar. Dört sanam janly baýragy bar. Gapdaldanam ýene baýrak köpdür, pälwanlar, ýigitler. Hiç howlukmaň, şunam agzybirlikde geçireýliň. Aýlar daýla gutly bolsun, pygamber ýaşyň hemmä ýetirsin. Ýaňky ady agzalan emirlerem ortada emirlik edýä. Saparmyrat, ýazuw işini ýazýaň. Bunlar toýa çykyp bermäge ýaş oglanlar, iki oglanlar. Iki oglan. Biri ýetman, biri Şaýda pälwanlaryň dykgatyna. Orta pälwan, ýaş pälwan, toýaçar pälwan bolýar. Toýaçar. Bir myhman, bir ýerli oglan orta gelýär. Toýaçar pälwan. Ýaş çakgan oglanlardan çagyryp dur. Nygmat. He? Ha, çagyramyz gelip orta oturybersin. Hoja baýragyny duwdur. Hawa. Ýa, ol gelibersin. Hoja baýragyny duwdur. Ýaşulular ýuwaşrak häzir patyýa berilýär, omin edilýär. Ohoň depdirilýär şu pälwanlar. Howlukmaň. Ýa howlugyp otyňmy? Howluksaň jogap. Berýär, berilmän hiç ýerde-de zat depdirilýän däldir, atam pälwanam. Howlukma. Hany hoja bolsaň patyýaňy ber. Hoja bamy? Orta gel aga, orta gel, elleriň wagtda patyýaňy ber, kamera düş. Amin. Al aýdan gal. Bir myhman al, bir myhman al, birem ýerli al, toý açar oglan. Baýrak ortadan berber normalnykda. Toý açar, toý açar. Ýaşulular toýy açyp berjek ýaş ýigitler şular, toý açar. Toý açar diýip bir jazyny goýar. Normal. Rejep. Ya soňundan goýber soňundan. Toý açar entek. Baýragy tanyşdyrdyk. O gaýta goýýar ýöne bir. Baýragy tanyşdyrdyk. Näçe oglan görüşdüri? Saýlap aldy bir iki sany toý açar. Alan äli hemmäňiz görüşýän ýigitler. Nygmat bile görüşi, nygmat. Ow geç. Iki oglan diýip dur men. Toý açar, iki oglan, bir ýerli, bir myhman aýdylansoň bolany bolýar ýigitler. Tertibi bozmaň, pälwanlar. Pälwanlaryň dykgatyna. Wagtyňyz kesgitlenýär. Gel bäri. Geç, geç. Iki oglan. Nygmat. Ya yerli oto görüş, iki adam görüşdürmeýin. Iki adam. Size näme diýildi bu? Iki adam toýa çaral, boldy entek. Iki oglan goý şu taýda. Iki oglan. Iki oglan. Geç. Dem al. Iki oglan. Tertibi bozmaýly, tertibi bozmaýly. Toý açar iki oglan diýip durun men. Toý açar iki oglan. Häli hemmäňiz göreşdirýän. Pälwanlaryň dykgatyna, tertip düzgüni bozsaňyz, göreşdirilmeýär, öýkeläleriňizi öýkeläberiň, daşdan ýakyndan gelen. Hawa. Pälwanlar biri ýerli pälwan, kommunadan Nygmat pälwan. Gara maýka, Nygmat, ýaşyl maýka. Rejep Nazar diýýär. Rejep Nazar, Ýylaldan. Ýaşyl maýka Ýylally, gara maýka Türkmenbaşy etrap, Mollarap. Ine şularam, şu iki oglanam toý açar pälwanlar şular. Pälwanlaryň dykgatyna, eminler arkaňyza kakýa rugsat berýär, ozan Emeliň bolsa ediber. Ondan öň daw gerek däl. Hop! Hadi! Hadi! Allah berekella, berekella, berekella. Boldy. Ýylanly etrap, gözüň aýdyň Ýylanly etrap. Dünçäni ber. Ýylanly etrap, gözüň aýdyň. Aý, pälwanlaryň dykgatyna, pälwanlaryň dykgatyna, 50 dollara göreşjek orta gel. Birinde kuwatyň bolsa 50 dollara göreşjek orta gel. Öküze-de bölek goýberýär, şoň üçin etip dun men şuny. Hawa, öküze iň soňundan jemin jemläp goýberýän. 50 dollara göreşek pälwan orta gel, biliňde kuwwatyň bolsa gel orta. Gel ber, gel ber, gel ber. Soň men göreşjekdim diýmäň, şoň üçin etip dun men. Daw bolsa ýigitler, daw etseňiz bije taşlanýanlar. Özüňizem uzak gezmeýäňiz, munduňyz bar, iki mundam zahwadyňyz bar. Iki ele, iki ele göreşjek däl diýip daw etseňiz garşydaşyňa gidýär. Myhmanlar bir tarapa geçsin. Şurada bölýän. Ýykylyşmasa ýigitler, ýene ýykylyşmasaňyz bijäňiz bardyr. Onam aýdaýyn. Bar, Hany, myhman pälwanlar bir ýana, ýerli pälwanlar bir ýana. Azim gel. Azim gel ber. Aýdylan şu ine eminler bardyr. Näçe boldy? 10 pälwan boldy. 10 pälwan boldy. 10 boldy goş. Çepbe nirde çepbe çepbe. Paraga çepbe nirde de gygyrsa nirä gitdi o? Bir minut gulak asyn. Anlaş. Han bir minut durun. Para. Ine yerli oglanlar owady. Göwrämizi bere bir çetden salyp gideýin diýdi. Şo bolýamy? Ýa-da 5 sokany bije tardymy? Ýa-da bije Tek bolup gelip. Ýene bir oglan almaly ony. Geldi nide geldi. Soň ýene görüşdirýär. Geldi. Gele ýene bir yerlilerden ýok. Gel gel. Nygma gel. Ýerli pälwandan ol tapawudy ýok. Gel bir pälwan. Ýene görüşýärler. Gel gel dada sen aldın. Bolýar bolýar. Boldy. On oglum bolsun. Allaş Myrat gel. Al göwräňe de bar, narda bolmaz. Ýigitler öz haýyştyňyz boýunça, westiňiz boýunça goýbersek bolýarmy? Gel. Allaş gel. Geç Recep. Allah Allah. Dur. Parahat. Bezirgen bilen bar. Parahaty bezirgen bilen tutdur Savaş. Baryber. Häzir howlukma, howlukma. Azim. Geç. Geç, geç. Guwanç bilen Azim aňyr geç. Kahraman gel. Gahryman. Dessan gel. Dessan ikisini sal. Dessan Gahryman bir ýana geç. Geldi, geldi bilen Atdy. Geldiş. Parahat bilen gel. Dollaryň ýaşulylar ine şular dollaryň finalyna çykmaly oglanlar şular. 50 dollar baýragyň finalyna çykmaly. Pälwanlar, daw etmäň, daw etseň ikiňem çykyp gidýäň bolan şo. Özüňizem guşagyňyz bilen gel. Ýa balaňyzdan tut. Şu guşagy ýokla garaşyň gezek gezek. Guşak guşak. Ýeme Saparmyrat belle. Ýykany belle ber Saparmyrat ýykany. Pälwanlaryň biri Görogludan Parahat pälwan. Şamahydan Bezirgen pälwan. Ine Erejep eminiň ýanynda duran Görogly etrapdan Parahat, Garamaýka, Türkmenbaşy etrapdan, Şamakydan Bezirgen pälwan. Pälwanlar arkaňyza kakylýandyr. Tanyşdyr Savaş. Saparmyrat nirde Mollaýew Saparmyrat. Mollaýew Saparmyrat nirde şu? Hälem-ä bir gygyrdym men oňa. Hany? Gel gel gel. Bäri gel, gel bäri. Häliräk gygyrtdygyna saňa. Normalyndan, normalyndan. Özüm daňyp berýän bolmasa häzir. Normalyndan. Ikisinem daň bolmaz. Daw etdim, eliňi goýber, ikisini daň gaýtadan. Türk iki daýaw pälwan. Aňyrky şapkaly Myrat Türkmenbaşy etrap. Ýylaldan Allaşmy? Ýylaldanam Allaş Garamaýka. Gahryman bilen Dessan. Ine Erejegiň ýanyndaky iki pälwan Ak Garamaýka Görogly etrapdan Gahryman pälwan Ak Maýka Türkmenbaşy etrapdan Dessan pälwan Ýeňişden. Saparmyradyň ýanyna tanyşdyr. Saparmyradyň ýanyndaky Gök Maýka Türkmenbaşy etrapdan Guwanç A gök maýkadaky Ýylanly Azim pälwan. Arkaňyza kakylyp rugsat berlensoň başlaň, pälwanlar, dawa etmäň. Wagtyňyzam belliň, wagtyny eminler, wagtyňyzy belläň eminler. Allamyrat, Erejep, Saparmyrat, wagtyňyzy belläň. Hany, hany, Bezirgen, Parahat, dikleniň, hany öňçä tutan pälwanlar. Hany dikleniň. O siz häzir şunda şeýtmeň, uluda nädýäňiz? Hawa, hawa, hany gahryman, hop de, hop de. Gaçma dessan. Aha. Berekella. Gülşeni ber. Görogly etrap. Demiňi alyber. Gahryman demiňi alyber. Göz aýdyň. Düwçek ber, düwçek ber. Düwçegiňi alyp git. Gahryman düwçegiňi alyp. Saparmyrat ýaz. Düwçegiňi alyp garaş ber, guşagyňy ber. Ana, ana, hop de, hop de, hadi. Sypdyrma. Kim bolman tozalady ber. Berekella, berekella, berekella. Aýp, sypdyrma. Aha, aha. Anda. Saparmyrat, tutdur, tutdur. Pälwan. Haw, Allaş, Allaş Hanmyrat. Ha, ha. Hayt, hayt. Ýowa. Ine Saparmyradyň ýanyndaky tutulyşyp ýatanlar gara maýkadan Akga pälwan ýylanly, gök maýka. Türkmenbaşy etrap Mollaraz. Geldi pälwan. He? Ýene bir jübi bar o. Uşak alyp geldi. Hoşam. Hawa, hawa, Parahat, hana, hana Bezirgen, hop de, Parahat, hop de. Hadi. Azim diklen, Azim diklen. Berekella, Görogly etrap, gözüň aýdyň, demiň alyber, Görogly. Parahat göz aýdyň, dem alyber. Ýaňky rezerwde duran iki pälwan, geliň hany guşaklaryňyzy alyp, guşak ýetmedik pälwanlar, orta gel. Guşaklaryňyzy taýýarlap oturyň, pälwanlar, guşak üçinem wagt almaň. Wagty doldumy Allamyrat? Ýok, şo ikele wagty doldumy? Iki mundan wagt ber. Iki mun. Boldy bolmasa bölde goýber bolan şo bijatda. Bijaly oglan galar. Ýykylyşmasa bija atýaň, bijaly orta galýar. Gyzyl maýka, Geldiş, Türkmenbaşy etrap, Şamaky, Ak maýka, Akdepe etrap, Parahat, Akdepe etrap. Ýa Saparmyrat ikinji ýykylyşany ýazdyňmy? Çagalar süýşüň aňyr, çagalar orta gelmäň, süýş aňyrrakda dur. Süýş. Azim diklen, Azim! Köp ýatdyň. Berýän, ikele berýän häzir. Aç, mundy galdy häzir berýän ikele ber. Erejep häzir şony tutuşdyrdym. Alaman sag ýykyl. Ýa olar başda tutana soň. Ana hop de hop de hop de hadi hadi Azim hawa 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 Azim berekella gözüň aýdyň Azim Ýylanly etrap Demiňi alyber Azim. Azim baýragyňy al. Ýa, bije, bije, bije. Ýykylyşmada bije. Bije, bije. Dawet meni, bije. Berekella Parahat Akdepe göz aýdyň Akdepe. Akdepe göz aýdyň. Savaş baýragyny ber. Dem alyber Parahat. Howany akga akgaý. Hany öp berekella. Han tijeniň o Allaş Murat. Tijeniň. Tijeniň tijeniň. Tijat ýegerejek bolan. Daýlan bu ýerlere daýlan su. Ber bu ýanına da ber ber. Mehmanlar bu ýanına da ber. O pälwanlar. Ýakynda häzir ikele berýär. Häzir munduny belläp durlar. Ana Akgaý wagtyňyz azaldy hany diklen Geldi aga. Ana wagtyňyz azaldy siziň. Ozan ikele berýäs. Hawa, hawa. Saparmyrat, Saparmyrat, Allaş, iki oglan bije atylýar, nol galýandyr, bir çykýandyr oýundan. Iki pälwan, uly pälwan, ikiňizem şo taýy stoluň ýanyna baryň. Berildi eken. Berildi. Berildi. Üç mundan beri geç gitdi. Görjekmisiňiz? Görjekmisiňiz? Ber. Arasyny açdyrman ber. Eme, bir munt wagt ber, Erejep. Bir munt wagt ber, eliniň arasynam açdyrma. Ikele ber. Ýetýär, ýetýär. Ýallaş, ýetýär. Daw gerekdä. Ýeten ýeriňe tut, ýeten ýeriňe tut. Ýeten ýeriňe tut sen. Bir munt ber, boldy, bir munt ber. Şon bilenem bijet daw. Ýaşullaň aýşdy oýunça tutun men. Şu ýaşullaň aýşdy oýunça. Ýaşullaň aýşdy oýunça tut. Bir munt ber, boldy, bir munt ber. Diklen, ikiňem diklen dur. Diklen, diklen, ikiňem diklen. Diklen. Tutdurdyňmy, iki ele berdiňmi Saparmyrat? Munduny belle, munduny belle, siziňkem şo. Siziňkem şo bolýar. Pälwanlar ine baýragyňyz 50 dollaryňyz geldi orta. Güne ýalkyl diýemi güne? Pälwanlar 50 dollaryňyz geldi. Altı. Ah. Muratcan bolay Muratcan. Berekella Ýylanly etrap göz aýdyň Ýylanly baýragyňy al dem alyber. Bir gör gör bir ne diýýän. Bir Hakkı dem alyber Ýylanly göz aýdyň. Şular ýykyşmy bije taşlamadan. Munda munda azaldy azaldy munda hop de hadi. Aha, aha, aha. Gör, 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 gör. Bir gezek görüň. Murat sen işe Murat sen. Bir gezek gör. Bir Hopdy, hopdy, hadi. Bir ýama şur. Ömrüm etmeýin öt köp şur. Hani? Soň hüjüm. Allah emelet. Soň hüjüm. Murat emelet. Gör, gör, gör. Allah. Gördün? Mundun doldu mu? Mundun doldu mu? Boldy. Mundun doldu mu? Böl. Hayır, hayır. Bice, ya şunlar kıykalık gerek de bice oğlanı ağlamaz diye. Bäriň öde, bäriň öde. Gözle, pervan. Yarlan atma bir minut da. Bir bile nol var. Nolu nolu için gidiyor. Yaman görmüyor. Al. Şimdi biri bir biri Ya ol. oraya diyorum bir soru. Bize diyorum bir soru. Nerede olma. Al Allah'ın kadar. Alan diýär. Maňlaýyňa. Maňlaýyna degirdi al açtı. Aç şony. Aç. Aç seni. Nol. Nol. Murat. Murat ýaga. Yerli pehlivan Murat kaldı. Nol çıktı. Bir galiye, bir galiye, bir Öğüllerinin ha işte. Bir galiye. Bir galiye dedi. Öğüllerinin ha işte boyunca bir galiye. Armağansız oluyor. Ýykarlar çaga ýykarlar. Yıkanlar orta gelin. 50 dolara yıkanlar orta gelin. 6 tane pervan orta gelsin. Yine geldi deňlap çat yine. Yine çat çatlanıp deňlap urma. Deňlap urma gerden. Bize çek. Davette el sokuyor. Bize gidiyor da. Kahraman, Parahat, Parahat, Gelvergan, Aktehe, Köroğlu, Yılanlı, Türkmenbaşı, Aziz. Gelin orta. Altı oğlum geldi. Murat sen geç iki. Ya da oradan az dem al. Dem vermeye mümkünçülük vermiyor. Dem alsın, dem al. Dem al. Bana dur. Durun ya, durun. Dur, derin öde. Bir yılanlı, bir parahat. Bir yılanlı, bir parahat. Oo, ya düşündü onu. Azim geç. Parahat, oo, şöyle çat. Hani emirler tutuşturun emirler, ortadaki emirler. Durman, mundunu ver lan. Erecem, Tavar Murat, tutuşturun. Olana şemalımı uttu. Yine Erecem'in yanına duran pelvanlar, yine tanıştırıyoruz. Yine Karamayka'da Yılal'dan Hakkı Pelvan, yine Ağlamayka, Göroğlu taraftan Parahat Pelvan. Safar Murad'ın yanında duran pelvanlar. Yaşıl Mayka, Yılal'dan Azim Pelvan, e, Karamayka, Göroğlu'dan Kahraman Pelvan. Tutuştur Safar Murat, tutuştur. Özünüz boldum deyip arkanıza kakılınca Aylanma, aylanma. Oldu mu inşallah? Alamaz yıkar. Hop, berekella, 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 berekella. Hop de, hop de, hop de, hop de. Hop, ha, aldyň, aldyň, berekella. Berekella, berekella, pälwanlar. Parahat, akgy, dikleniň, how! Hany, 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 hop diý, hop diý, Parahat. Akgy, diklen! Hop diý! Hop, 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 hop. Ha, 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 berekella. Azim pälwan. Dem alyber, gözüň aýdyň, baýragyňy al Azim. Aýlar daýzaň oglanlary palatka barsyn tort kesjek diýýär. Aýlar daýzaň oglanlary. Baryň. Baryň bir wideo çykyp gaýdyň bar. Muratcan boldu. Bolduňmy Muratcan? He? Allamyrat arkasyna kak. Alamasa ýykylyş. Dikden dikden Akgy, Parahat siz köpräk gelýäňiz how. Hany. Rejep wagty nätdi olaň wagty azaldymy? Bir munt galan bolsa wagty dolsa iki ele ber. Hakyky hakyky ola dogry. Olay Murat, hareketi göster. Hany Myrat, Parahat dikleniň ikiňem. Diklen, emel ediň. Hopdy, hany, hopdy. Hany. Ikele ber, Erejep, ikele ber. Indi Myrat sen diýjek diýen. Indi seni aýry et, ikinjisi bar. Parahat alyp galy. Diklen, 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 diklen. Arkaňa kakylar olsaň we al gaýratyň bolsa görkez. Çek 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 çek. Akgy diklen, Akgy. Köp ýatýaň sen. Hany, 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 hany. Hop de, hop de, Parahat. Hop de. Hop de. Emelet. Hany Murat, hijen senem Murat, hijen. Hijen Murat. Ýa al ýa ber. Hopdy, hadi, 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 sypdyrma, sypdyrma. Alyn aldyň. Hopdy. Parahat, Görogly etrap, gözüň aýdyň, baýragyny ber Savaş. Bilekle, bilekle. Alnyňy sypdyrma bilegi. Bilegi sypdyrma. Sypdyň gitdiň. Hadi. Aha. Hop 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 hop. Sypdyrma. Ikele ber, ikele ber, ikele ber wagty doldy. Tuç ikelini alsyn, ikele ber munduny belledi. Gel gel. Çagyr. Hadi devam et Tijan. Gel gel. Hany gel pälwanlar gel gel. Gel hany. Hany göreşiň jemle. Gel pälwanlar. Hany ýaş pälwanlar janly baýraga çagyrjakdyryn ho-ow şu taýda. Gelibersin. Gelibersin, gelibersin. Janly baýraga. Janly baýraga orta geliň. Pälwanlar. Janly baýraga tutjak pälwan orta gel. Boldy. Hany gel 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 janla tutjak oglan. Gel hany. Bor mutdurýan, bor. Gel hany pälwan bolsa gel janlyň hemmesini size berip durmaýar men hersi bölünen o janlylar. Pälwanlaň westine garaşyk edip. Ýa özüm şoň üçin Hawa, bura. Otur. Görüň. Gel orta. Her janlyny her yrryat pälwanlara bölüp goýdum. Oň üçin arkaýyn göreşiberiň ýigitler. Göreşiň, göreşiň oglanlar, göreş how. Hany gel çykjak. Ýa, hany göreşjek bolsaň gel how men tutjakdym diýmän soň. Bir goý ber. Bir ýan gör. Bir dur gör. Ekgil oglanmy? Oglan tutýarmy? Gör gör gör. Ýok, häzir dur, dur, dur. Näme, göreşýärmi? Göreşýän bolsaň gel indi, çakdyr. Gel, guşagyňy alyp gel. Guşagyň bilen gel orta. Sebäbi öňi-yza ýörtüň sanyny almaly biz. Gel çakdan göreşjek bolsaň gel. Gel bäri kakawyň ogly. Gel çakdan. Boldy, on bolsa bäşden goýber. Alýan, alýan. Indi bar şu taýda. Myhmanlar size üçüňiz. Galan etrapmy? Dura bir mun. Siz ne? Myhman? Myhman bir ýana geçin. Myhman bolsa geç bir ýana. Myhman geç bir ýana. 1 2 3 4 5 oldu ha. He? Ha, ýykylyşyp biz entek tertipler Bir oğlan var ha. Bir üç. Bir üç. Mollalar, mollalar, mollar. Beş oğlanım. Aldı yok. Beş oğlan çıkardık. Her tarafa beşten. Tutacak tuttuğunu tutsun. Tam ben tutmadım yedirmeyeyim ben. Gel, gel ay. Gel gel. Bir canlı. Geliyor değil mi? Gel gel. Ananı kuşan bilen gel. Babasını tertiple var şunu. Ya şunu ne tarafı? Dur näçe oldu, näçe olan oldu? Haydi Akbar. Haydi Akbar. İyice. Taşla, taşla, taşla. Davetme, davetme. Haydi Akbar. Haydi sen. Haydi. Aydıldı, biýje atyldy, uzun biýjesini. Uzun biýjesini. Nol çykýar. Nol çykýar bir galýar. Bolanca. Oýnuň başynda aýdyldy mı göreşiň başynda? Bolany bolýar. Parahat Aktepe oyuna kaldı, Murat çıktı. Azra sabır edin yaşlılar, sabır edin. Hemme zat boluyor. Vade verilen aydılan sen bolany bolýar, ýokarda Hudaý bardyr, ýigitler, oturuň. Hani ama kaldı mı nişa, hani kaldı mı? Aytma sen özüm. Öyle olmasın diye edildi dur. Hani Erecep, yemem. Allah bırak. Dağın maydan kaptalı üst verme. Ortak pehlivanla üst ver. Eminlik çağırıldın mı? Kaptala kulak atma. O da emirler var, işamollalar var. Öz meseleni çözer. Kaptala kulak atma. Tanıştır. Kara mayka, Kızılmış Dayhan Birleşigi. Ak mayka. Yılanlı. Alamaz yıkılsın. Yine bir canlı bayram final şul oğlanlar. Kara mayka. Erecen yanına duran kara mayka. Yerli kamuna Kızıl mayka. Göroğlu taraftar. Mihman pahlan. Hep berekella berekella. Gözün aydın yılanlı. Demin al ver. Ayran ver. Dem al ver. Kuşan ver. Savar Muradı yanında duran pehlivanlar. Ak mayka. Kızılgıç yerli pehlivan. Kara mayka. Göroğlu etraf. Adın etmiş o ya yıkana. Hemra, Hemra adi Hemra şoloğlonu. Yılanlı. Yılanlı, yankı yıkan olan yılanlı adam Hemra. Erecep direktörün yanında duran Kızıl Mayka, Göroğlu etraf, Karamay. Adam değediş. Ova, Karamayka'da yerli mallara nığmat diye. Savur Murad'ın yanına Ak Mayka Kızıl Üç, Kara Mayka Göroğlu etraf, Kara Triko. Ha merdan kaçan olsa kızıl futbol gene çok olduran. Bana ver oğlum. O da Nur geldi Türkeş Moğol'un altığı Kara Mayka'da. İkisem Pehlivanların oğulları. İkisem uğur şolan tutup yatarlar. Aha. Ava berekella. Berekella. Abdi. Otdy. Bärräk geçiň, bärräk, bärräk, giňe gel, gel, bäri, bäri, bu ýere gel, gel daga. Gel myhman oglan, geç bu ýana. Adyny aýtma, Dörtbaý adyny. Rejep Nazar Ýylaldan. Rejep Nazar. Ine Allamyradyň ýanynda duran, tutulyşyp ýatan pälwanlar, ýaşyl maýka, ýylanly, gök maýka, Türkmenbaşy etrap Mollaraz. Geldi aga, Epbi pälwan, basyber. Saparmyrat ýazyp otur, bularam ýazyp otur. Jallyň finalydyr. Kaptal şuna diň Diklen Görogly, gara triko diklen, gyzyl güýç diklen, munduň azaldy. Aha. Derege bir zat bolýar şeýtseň. Ol bulda girdi gün şu wagt, emelle. Aha. Habardar, habardaryňa gaýym bol. Gapbyldyň yzy ýamandyr. Hawa, hawa, hop, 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 hop. Ha, berekella, sypdyrma, sypdyrma. Sypdyrma. Hop, geldi, aga, geldi. Hop, diý, hop, diý. Hop, geldi. Aldyň, aldyň, aldyň. Aý, berekella, ýylanly. Ýylanly gözüň aýdyň. Babaşka baýraňa, aý. Myhman, baýraňa dem alma. Hana, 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 hana. Hop, berekella. Görogly etrap, gözüň aýdyň Görogly. Adyňy aýt adyňy. Adyňy aýt. Alýoş. Alýoş, şolara baryp adyňy ýazdyryp gaýt. Görogly. Görogly. Hany. Hany iki, iki garry pälwanyň ugry. Siz köp gezmäň, boluň çakdan. Görüş, görüş. Mollara gözüň aýdyň. Nurmat, neme, savaş baýragyny ber, savaş baýragyny ber. Mollara gözüň aýdyň, dem alyber. Indi 50 dollar. 50 dollaryň finalynyň oglanlary orta gel. 50 dollaryň finalynyň oglanlary orta gel. Ýykan oglan, üç oglan. Saparmyrat. Bijäňi taýýarla. Azim. Azim orta gel. Parahat orta gel. Parahat çepbe Akdepe orta gel. Azim. Ýylanly. Azim ýylanly. Azim mi? Azimler çok iyi. Azim amma da mı? Azim amma mı? Azim Azim amma mı? Azim Parahat, Parahat çepbe. İki Parahat bilen Azim mi da? Azim gel orta Azim. Ýylanly orta gel. Üç oglan alçyda 50 dollaryň baýragy. 3 3 3 3. Joşan 1 2 nol. Nol galy. Nol dem alýar 1 2 tutýanlar. Bijäňize eýe boluň oglanlar, bijäňize eýe boluň. Parahat, Görogly etrap. Nola galdy, dem alýaň. Parahat çepbe, Akdepe bilen Ýylanly Azim tutýaňyz ikiňiz. Owa, Parahat 50 dollaryň finalyna galdyň sen, Görogly. Hany Jallyň oglanlary. Jallyň oglanlary, ýaňky aýlawlar, Saparmyrat, Jallyň oglanlary orta gel. Ýykanlar ýaňky. Ýaňky baýrak alyp gidenler bardyr, ýykyp Jallydan orta geliň. Geliň hany çatdallyýa häzir. Başka. Oğlum. Hany, gel, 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 ýaňky ýykan oglanlar, Jallyny ýykan oglanlar. Nygmat. Gel, eme. Ýylanly, ýylanly, Görogly. Görogly bolmaly, iki sany ýylanly bolmaly, bir sanam ýerli mollaraz bolmaly. Gel orta. Arkasyna kakdyňmy, Allamyrat? Pälwanlaň arkasyna kak, daw bolmasyn. Azim bolduňmy? Alama sag ýykyls. Hany. Bura dört oglan, owa, bolany, şu dört oglan. Ine, ýaşulular, şu çykan pälwan oglanlar. Bir janly baýragyň finalyny tutupdy ine şu dört oglan. Ýaňy saýlanyp çykanlar, şulardanam iki oglan saýlanyp çykýar. Bir janlyň baýragy bar. Erejebiň ýanynda duran pälwanlar, ýaşyl maýka, ýylanly etrap, Epbi. Göroguldan Alýoş pälwan, açyk maýka reňkdäki. Saparmyradyň ýanyndaky pälwanlar, ak maýka, ýylanly, gara maýka, Türkmenbaşy etrap, Mollaraz. Bol azim bol paragatjan boluň. Hany Tijagaň oglanlar Tijaga. Hany Azim diklen Azim. Hawa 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 hawa. Hawa hany hany hany. Tutdurma tutdurma. Berekella. Paragat paragat. Çağır çağır. Dur dur. Paragat paragat. Götür da. Bäri gel bäri. Dur bäri gel bäri. Tartmaly bolýar ana, ganymat batga. Paragat. Paragat gaýta tut. Emin aýt aýt tura diňläň Emin o. Aýt tura. Ýuwaş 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 ýaşulla başlady. Parahat pälwan boldy. Parahat pälwan boldy. Parahat, Akdepe gözüň aýdyň dem alyber Parahat. Aýagyny çakallaň how siz zalym oglanlar. Göreş al emegiň bolsa et. Aha aha hop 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 berekella. Görogly etrap göz aýdyň Görogly etraby. Baýragyňy al dem al. Hawa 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 hany hany hany. Berekella. Ýylanly etrap, gözüň aýdyň Ýylanly etrap. Ýylanly etrap. Baýragyňy al. Ýylanly, ýylanly. Hemra, Hemra diýer o ýaňky, Hemra, gözüň aýdyň, ýylanly. Saparmyrat bularam ýazyp goý. Gollar finala geldi. Hany, göreşmäň galan ýetginjek oglanlar orta geliň. Bir janly goýulýar ýene. Göreşmäň galan ýetginjek oglanlar. Ýetginjek oglanlar. Göreşmäň galan ýetginjek oglanlar. Ýetginjek oglanlar göreşmäň galan. Göreşmäň galan, göreşen diýip duramak. Toýa gelip, toýa gelip göreşmedik ýetginjek oglanlar orta geliň. Bir janly baýragyňyz bar ine, bir janly baýragyňyz siziňem. Görüşsem özüň oturyberýär. Ýok, Dessan. Görüşdüňmi? Dessan görüşdi, Dessan görüşdüm, Dessan. 50 dolara görüşdüm. Bolany. Dessan men saňa näme diýip dun? Toýa gelip göreşmedik ol ýetginjek oglanlar diýip dur. O häli baýrak köp, men göreşmedik. Toýa gelip göreşmedik oglanlar, ýetginjek oglanlar diýip dur. Kadany bozmaň ýigitler, baýrak köp, göreşjek diýseňiz. Onda bular haçan tutýar, siz tutup kesseňiz. Gel bäri çakgan. Sana, sana, Erejep, sana. Sanyny al, Erejep. Emiller, gözläň çakgan. Emiller, tijek. Myhman şu. Çarsa diýen. Myhman näçe oglan bar? Allaberdi, Allabaýyň ogluny goş, best boýunça. Täze durmuş sen. Täze durmuş bilen ýeňiş. He? Oh. Bir taraflyk bu da näme? Dur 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 dur. Mollaraz o belki. Dur kaptan. Yo iki ýeňiş bolup gidýär o. Çalyşsa owaz. Şeýt, çalyş owaz. Erejebiň ýanyndaky pälwanlar Sary Maýka, Görogly etrapdan Gara Maýka, o Sary Maýka Allanur Görogly etrap, Mollarazdan ýerli pälwan, Allabaý pälwanyň ogly. Saparmyradyň ýanyndakylar Bäki oglan Ak Maýka ýeňişden, aňyrky oglan Etrapdan ikisem ýerli pälwan. Allamyradyň ýanyndaky pälwanlar, Ýaşyl maýka, Ýeňiş, Ala maýka, Mollaraz, ikisem Türkmenbaşy etrap. Hany tutuşdyr, emirler, tutuşdyryň arkaňyzy. Aşak ýüzli pälwanlar, Sapaşyň barýan pälwanlary. Ýaşyl maýka. Täze durmuş bolmaly. Ýaşyl maýka täze durmuş dälmi? Täze durmuş gara maýkada ýeňiş. Howlukma bar gerdeniňi deňleýin. Alamasa ýykylsyn. Hany. Hany, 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 hany arkaňyza kakylan oglanlar bileňizde gaýratyňyz bolsa görkeziň berekella berekella. Hopdy, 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 hopdy. Gorkman il ahyryn, gorkman il. Berekella! Berekella! Aha! Ýeňiş daýhan birleşigi Atabaýew gözüň aýdyň. Baýragyny ber, Savaş. Baýragyny ber. Dem alyber. Atabaýew dem alyber. Goýberdi, Savaş goýberdi ony. Hany? Gözle Saparmyrat tutuşdyr. Gözle Savaş aňryňam gözle dawy bolmasyn. Hany hey hey diklen diklen diklen. Gerdenini dawy et bäri iki el sokup deňläp berýän häzir. Gerdenini aljak bolsaň dawy. Gerek däl. Ýa-da bölüp çykaryp goýberýän bolansoň. Boldumy? Bolduňyzmy kedim? Alaman goýupdyr. Eý, berekella, ýylanly. Ha, Görogly. Göroglydan Allah. Görogly. Gözüň aýdyň, Görogly. Allanur, Allanur. Allanur, gözüň aýdyň. Otur, begiş. Hany. Saparmyrat ýazyp otur, Saparmyrat, bularam ýazyp otur. Hana, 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 ow, oglanlar diklen. Tijen töweregiňi gözleme, Tijen. Tä durmuş töweregiňi gözleme, emeliňi et. Aha, aha, hop, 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 hop. Berekella, tä durmuş gözi aýdyň. Tä durmuş. Tä durmuş. Dem alyber. Tagaňyz. Tagaňyz pälwan. Tagaňyz. Dem alyber tagaňyz. Hany, siz galdyňyz. Dikleniň. Etrap, Ýeňiş, ikiňizem ýerli pälwan dikleniň. Çagyryň, çagyryň. Bir aýlap alyň. Ýaňky ýykan oglanlar orta geliň ýene. Ýykan oglanlar. Orta geliň şu jalyň. Ýaňky ýykan oglanlar. Şu soňky jalyň finalynyň oglanlary ýene orta gel. Bir gezek aýdýan finala diräp goýýan ozan dem alýaňyz. Ikele ber. Ýa ýa zakonny gezip görşüňiz. Kimse-de çeşke geýmez daýaňyz. Geýeňiz-ä galyň wagt. Ýok. Matrasyň üstünde keta geýip çykýar. Bäri gelibem aýak ýalaňaç gelýär. Ol indi göreji berýän. Anakda diklen. Diklen, diklen, inim diklen. Bar bir arkaňa kakyl rugsat berdi, ozam emeliňe. Ýa ýykan oglanlar, şu soňky soňky jallyň. Kruwit duran jallyň ýykan oglanlar orta geliň. Görüş. Götür. Al görüş. Görünüş var. Saklanın Aha. Berekella, berekella. Etrap, Türkmenbaşy etrap, etrap ýatyp. Göz aýdyň. Al gel gel yıkan oğlunu gel. Adyny ýykan aýdýar. Aýtma adyny. Deňe boýun sozup otursunlar. Hani geldi. Gelse bulup kaldı ulan. Dört oğlan boldy. Dört oğlan. Tamam. Dinle alacak falan bir kim tuvalet veriyor. O bir kim al su içip ala. Su içip ala. Ay şu yöre kaka. Kaka bir bir su dibe sağ ala. Ay. Habar Murat, şul oglanlaryňy finala diräp goýýas häzir. Finala diretme. O da diret. Dört bay. Dört bay. Hay dört bay. Gel gel dört bay. Dört bay. Hay dört bay. Bir gel bir tane. Emirin bir canlı vermeyin. Ya bu. Yok yine bir canlı görüştürmeyin. Bir de bir canlı koyun. Onu bir de görüştürmeyin. Elli dolar yapıp bir aylar o 50 dolar sağrıyor. Pardon final slogan. Bunlar var zalim finaleti koyuyor o zaman. Bunlar onu o final var ya kupon son görüştürüyor. Yok bizden yok. Hany hünüsleriň ýaşullary ýuwaşrak, ine, gözläň jemagat. Erejebiň ýanyndaky pälwanlar, ýaşyl maýka. Owa, Kakguş, Türkmenbaşy etrap. Sary maýka, Allanur, Görogly etrap. Saparmyradyň ýanynda duran pälwanlar, ýaşyl maýka, Täze Durmuş, ak maýka, Türkmenbaşy etrap. Basyber. Ayrılacak mısın sen ama? Üç tane final var ya şundan sonra. Allah mıra. Şundan sonra üç tane final var. Normal mi? Bir Ya Şolar ayrı şolar ayrı. Oradan olurum yok şu an şimdi. Tıt tıt. Oldu mu? Hayır mı? Görüş. Final. Göz aýdyň. Türkmenbaşy etrap göz aýdyň. Atabaýew, göz aýdyň, Atabaýew. Dem alyber Atabaýew. Ana, ana, ana ýigitler, aýlanmaň, kän aýlanmaň, aýlanmaň. Oldu mu? Boldumy? Boldumy? Alamasa ýykylyş görüş. Görüş. Ay pälwanlar 50 dollaryň finaly orta gel. 50 dollaryň finaly orta gel. İki parahat bolmaly özi, ýalňyşmasam. Dogrumy şo Saparmyrat? Bir Görogly etrap, biri Akdepe bolmaly. Hany aýlanyp geliň, aýlanyp geliň. Tij aga. 50 dollaryň finalynyň pälwanlary orta gel. 50 dollaryň pälwanlary orta gel. Akdepe Parahat, Görogly Parahat. Ikisem Parahat atly. Biriniň boýy uzynrak, biriniň boýy kelteräk. Agramy deň ýöne, agramy. Ha, goý, ha, Parahat. Daňylşyň, daňylşyň, howlukmaň, daňylşyň. Gözle Allamyrat. Dawa etmäň. Ana şu Allamyradyň ýanynda duran iki pälwan şu 50 dollaryň finaly şul oglanlar. Haýsy ýyksa şu baýraga-da eýe bolýar. Dawa etmäň, gözläň. Hawa. Tijan, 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 tijan. Tijan. Tijan, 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 tijan. Tijan. Ha, boli, boli, boli. Boli. Ştaýda 50 dollardan ýykylan pälwanada 50 mat baýragyň bar, ortadan boş çykmaýan pälwanlar. Ýa dollar alýan, ýa manat alýan. Ýa dollar alýan, ýa manat alýan. Ýa dollar alýan, ýa manat alýan. Ýöne demesi sifri bir, ikisem 50. Reňki meňzeş däl reňki. Diňe reňki meňzeş däl. Hany, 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 bol, şul oglanlar. Gollaryň finaly size garaşdy, iki pälwan. Siziň ýykanlaryňyza. Oho, aha. Berekella, berekella, berekella. Sypdyrma, sypdyrma, gowşatma. Ýarym kaldylar. Ýarym kaldy. Ýarym mundy galdy, ýarym mundy galdy. Häzir, häzir mundy doldy. Antikden iki antikden emeledin. Ber ikele. Gel orta. Şak gel orta. Oh. Bir urun. Hücum urun bolun. Muratcan näme diýýär Muratcan? Aý, şulary aýryp tomaşa görýärsiň siz diýende. Ikeli goýberýärsiň bir mun. Bir mun para. Her gözüň birine gözlejek bolup köseni almasaň. Al 50 dollaryň finalamyna tutulyş başlady häzir. Görogludan Parahat gara maýkada, ak maýkadaky Parahat Akdepe etrap. Alamasa ýykylyşyň ýoluňyz bolsun. Al parahatlar boluň. Ýoluňyz bolsun diýse köp gezmäň how. Bolýa, bolýa, bolýa. Bärräk çek-ä, ýeme. Ýaş pälwanlar, bärräk gaýdaň. Ýanyňyzda-da göreş gidip dur. Deňle, deňle, deňle. Arkaňa kakylýa olsaň rugsat. Ikinem boldum diýensoň rugsat. Howlukma, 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 howlukma. Allamyrat duruber, howlukma. Ikisinde boldum diýinçä goýberme. Alamasa ýykyl. Bir munda ýagyrýa ber. Bol, bol ile bulda girdi şu wagt gün. Bol gör, gör şu wagt, gör hawa, hawa. Odak, hawa. Odak. Berekella, berekella, berekella. Berekella boldy, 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 boldy. Gadyklama da. Boldy, boldy, boldy. Gör ogly etrap, gözüň aýdyň. Gör ogly al He? Deme, täze durmuş. Täze durmuş göz aýdyň. Dem alyber. Täze durmuş, täze durmuş. Ýaz goý. Täze durmuş. Ya owadan göreş boldy. Ikisem owadan göreşdi. Hany 50 dollaryňkylar. Dikleniň ho, dikleniň. Saparmyrat. Alýoş bilen Hemra birinji jalyň finaly orta gelsin. Alýoş bilen Hemra diýýär. Birinji jalyň finaly, birinji jalyň finaly. Bira Görogly etrap bolmaly, ýalňyşmasam şu çykyp gelýär. Hany, Hemra. Hemra gel. Hemra-da ýylanly bolmaly, gel orta. Hawa. Uly jalyň finaly şular. Orta geçir Erejep orta geçir. Erejebiň ýanyna baryň Erejebiň ýanyna. Näçe adam galdy bäki ikinji zalynda? O da finala direltdi. Olaram çagyryber. Ýykylana aňyrda baýrak beriň. Baýrak berdi, baýrak berdi. Hany, hany, how, dikleniň. Dollaryň finaly. Köp gezmäň. Ikele ber, ikele, ikele ber. Munduny belle, munduny belle. Munduny belle. Munduny belle. Alamasa ýykyls. Hany, hany. Hawa. Çepbe. Okuwçylar diýýär, okuwçylar. Düzülsin hany okuwçylar, okuwçy pälwanlar. Hany westiňiz boýunça okuwçy, ýažan. Hany okuwçy. Çyk kerwen, kerwen çyk. Okuwçy pälwandan geliň hany. Berekella Akdepe etrap. Akdepe etrap. Gözüň aýdyň. Akdepe etraby. Parahat çepbe. Gözüň aýdyň toýy gutlap git. 50 dollara mynasyp bolan oglan toýy gutla. Toý gutla. Toý gutla. Toý gutla. Al baýragyňam gutly bolsun. 50 dollaryň gutly bolsun Parahat Akdepe gözüň aýdyň. Hany okuwçy bolsaň, çyk orta okuwçy bolsaň. Gel hany okuwçy bolsaň. Köpräk bolsa bir janly goýýan okuwçylara. Berekella, berekella. Ýylanly, ýylanly. Bir janly baýragyň bar. Toý gutlap git, toý gutlap git, Hemra. Gel, gel. Baýram gutly bolsun Ýylanly Hemra gözüň aýdyň Ýylanly etraby. Bir baýragyňy al inim. Nesip etsin. Hany. Hany ikinji jalyň finalyny çaý. Ikinji jalyň finaly orta gel. Ikinji jalyň finaly orta gel. Okuwçylar bolsa çykyp hatara oturyň. Hatara oturyň ştaýda. Oturyň hatara. Geç. Otur ştaýda. Ilerin bak. Gel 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 gel. Gel gel Kuwanjyň ogly çakgan ýöri. Uşakdan alyberýek gel. Otur aşak. Otur aşak yzyňyzdakylar görmeli. Geç. Hany ikinji jalyň finaly orta gel. Ýememi? Atabaý. Atabaý bilen Täjim. Tagyňyz dämi? Ikinji jallyny tuturşylar. Dörtbaý. Onu berekete koyan jallyny, berekete koyan. O ikinji jally diýip dur. Bir jally, ikinji jallyň finaly dämi şu? Recep. Haydi yıktı alıyor jallyny. Ýeňiş bilen täze durmuş. Ýeňiş täze durmuş. Tutmasan, tutmasan. Ýeňiş, ýeňiş dämi? Tutmasan. Türkmenistan. Atabaýew bu da täze durmuşdan. Ine ýaşulular, Üns beriň, Erejebiň ýanyndaky tutulyşyp ýatan pälwanlar, ikinji jallyň finaly, ýaşyl maýkadaky Täze Durmuş, gök maýkadaky hem Tebet Türkmenistan, ýeňiş ikisi bir ýer. Ikinji jallyň finaly şular. Howlukma, howlukma. Okuwçy däl bolsaň aýrylmaly ol. Häzir olsun. Okuwçy däl bolsaň aýryn häzir. Okuwçy däl bolsaň anyklaýan. Okuwçy däl bolsaň anyklaýan. Hawa, aýryldy, aýryldy. Bolaý. Men diňe okuwçy diýip çagyrtdym. Aýrylmy? Arkaňa kal. Alaman saýykyş. Al kaç jalyny ber. Ikinji jalyň finaly ýaşulular şular. Ýykan bir janlar ýaly. Ýykan bir janly baýragyň bar, şu ikinji janlyň finaly. Berekella, berekella, Atabaýew, berekella. Toýy gutlap goýber. Getir getir janlyny. Janlyny getir. Toýlar gutly bolsun. Uzak ýaşyň arasyn. Sag bol. Janlyny getir. Baýragyň gutly bolsun inim. Nesip etsin janly baýragyňa eýe bol. Hany, eminler, bäri gel, eminler, bäri gel, bäri gel. Dört, bäş, alty oglan boldumy? Bolýa, garaşyň, görüşdirýän siz. Agramyňyz boýunça alnyp dursun. Bular näme görüşdirdiler? 50 manat bilen bir şeyle. Nabor, nabor, 50 manat bilen bir nabor. Hawa. Kuruk, kuruk. Näçe oglan boldy? Sekiz oglan. Sekiz oglan boldy. Dört oglan saýlap alyň, çakgan. Maýda baýram barmy? Başga? Ba, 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 maýda baýrak berilýär bulara. 50 manatdan bir nabor baýragyňyz bar. Gymmat bahaly. Gözle, gözle, habarda. Gözle, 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 gözle. Allamyrat, gözle. Arkaly Saparmyrat, arkaly. Erejebiň ýanyndaky pälwanlar, tutuşyň, tutuşyň. Erejep, gözle ýanyňdakylar tutuş. Gara maýka. Görogly etrap, ak maýka. Täze durmuş. Erejebiň ýanyndaky iki pälwan, ak maýka. Täze durmuş, gara maýka, Görogly etrap. Berekella. Dem al. Baýragyňy al-da dem al. Ýok, geçme. Dem al, heý, baýragyňy al, heý. Otur şadaýda, otur, tutuşyň häzir. Kim ýaňky oglan? Ýazdymy? Oo, täze durmuş. Türkmen boldanmy? Ana, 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 ana. Berekella, boldy, boldy, boldy. Bar senem o ýerde otur. Nämemi? Aňyr bar, aňyr bar, otak eminiň ýanyna bar. Eminiň ýanyna bar. Joş, adyňy aýt-da bar şurada. Aý, ýaňky ýykan bilen görüşiberin. O, Joşun, Joşun. Şol oglanlar şo tak tertiplädir, çakdan alýan ýene. Ana, ana, Tijen, Tijen, Tijen. Näçe oglan şu şo tak, iki oglan. Çykýar. Bol, gör oğlum. Bol. Ana, tutuşuň, ho, köp geldiňiz. Gol, gol, gol. Yıkıldın mı dere? Yıktı, yıktı. Al aman sen ýykylsyn. Ony özleri sagyn asly bolsa nirä düşürler ýaňy? Finala çykaryp. Gol, gol. Böyle Alamyrat tutuşdy. Alamyrat daw etme. Arkaňyza kapyl Al aman sen ýykylsyn. Aha, aha, sypdyrma, sypdyrma. Sypdyrma Jepbaryň ogly. Berekella, Görogly etrap, berekella, Görogly. Baýragyny ber. Berekella, berekella, ak maýka baýragyny alsyn. Garaş. Bir nolak almaly, ol ikisini tutdur. Nolak almaýar bu. Ýykdy. Owa owa. Hey, bije taşlamaly bäri gel. Tut. Dört oglan çykýar. Final owa. Hey dur ya ýalňyşmasaňyzam. Dogry şo, dogry. Indi şundan biri ýykýa-da şul oglan bilen tutýa. Düşünseňizem. Dört oglan galdy özi ýaňy. Bir ol tutup gitdi-de ýaňy iki oglan. Görüşdi Saparmyrat, bir napor baýragy görüşdi. Görüşdi iki bar iki bara. Kerwen bilen Şanazar sal, kerwen bilen Şanazar görüş. Hey, kuru. Hey. Saparmyrat. Kuruk yok onun. Ya bayrak koyuyor. Bulara ona bayrak koyuyor. Kuruk etme, bayrak bak ortadan berýär. Kuruk etme. Näme bular maýdalar kuruk etme koy. Ya entek garaşma meni bir sagatdan daha barýar. Bular göze. Näçe oglan? Toýda gelip görüşdi. Saparmyrat. Ýerini çalyş, Saparmyrat, ýerini çalyş. Ýerini çalyş, Saparmyrat. Krukdadyr, Saparmyrat, bular krukda. Westi boýunça goýber, westi boýunça. Westi boýunça. Hopdy, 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 hadi, hadi, hadi. Hopdy. Berekella, ak maýka, ak maýka. Ak maýka gözüň aýdyň ak maýka. Hany. Çalyş ýerini. Muny oňa goş. Bir ýana geç inim, hey. Ikiň bir ýerräge geçir tawar muny. Geçir. Dem alyber, dem alsyn, dem alsyn, dem alsyn. Erejep. Erejep 5 munt dem ber ýaňky göreşen oglana. 5 munt dem ber. Dem aljak däl diýdi. Hey, öyle göreşek mi nim? Göreşek mi? Göreşek mi? Gel orta. 50 manat bilen bir gymmat bahaly nabor baýragy bar diýildi şul oglanlar. Özem final şo. 50 manat bilen gymmat bahaly bir naboryň finaly şul oglanlar. Erejegiň ýanyndaky ak maýka, ýaşyl al. Bir täze durmuşmy? Gara triko täze durmuş dämi? Aha. Berekella. Täze durmuş. Täze durmuş göz aýdyň. Täze durmuş göz aýdyň. Täze durmuş daýhan birleşigi. Al berekella. Olaram tutuşdyr gözletme. Olaram tutuşdyr. Baýragyňy al. Pälwan baýragyňy al. Toý gutlap git. Toý gutlap git. Berekella, berekella. Hany, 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 onam tutuşdyr, mugallym. Hawa, hawa. Köp gezmek bolmaýar, siz körpe pälwanlar. Aha, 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 aha. Bas öňe, öňe bas. Al ýanbaşy. Berekella, berekella. Baýragyny ber aňyrdan. Savaş, o ýandan baýrak. Baýrak ber, baýrak ber. Berekella, berekella mollara, gözüň aýdyň mollara. Bor, bor. Şahnalar bor. Gel bor. Göräýdim. Sataşyp dur. Hany. Ştaýda, ştaýda. Gapdaldan Safaşka öýewsi. 100 manat baýrak goýupdy şoňa-da. Azim pälwan, Gahryman pälwan. Guwanç täze durmuş diýýär. Gel, geldi komuna. Toýuna gaýtsyn. Orta gelin. Orta gelin. 100 manat baýragyňyzda ada galan pälwan orta gel. Savaş 100 manat baýrak goýuyor. Azim Kahraman Guwanç Täze Durmuş geldili. Gör görseňiz de kerwen. Ay, diňe sen edin. Toýa barsaň ýatmak. Yaramaz Karaçaycı bölümüne yetiyor. Bol. Bol bol bol. Sana. Bol. Ondan nogmat goşuyor. Geldi görüşecek mi? He? Koç Murat täze geldi Koç Murat. Koç Murat onunla gel orta sen toya gelip görüşene täze gije kalk geldin. Gel Koç Murat. Geldi sen dem al. Öz aramızda alalaşın etraf. Koç Murat gije kalk gelen için seni koşuyorlar gel orta. Ne emel ettirin ne? Ne diyorsun? Ana o siz köp gelýäňiz Arabyň ogly. Diklen. Aýyrt göwer bolmasa, munduny belli aýyrt göwer. Bol dik dur. Allah Murat tuttur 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 tuttur. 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 Tawar Murat, Tawar Murat. Gurruňy goý kaptal täkile bilen pälwanlaryňa seret. Ana hey. Sen yatma Ana. ben sana daha dedim. Sen dikten koyarsan Recep Moğollu. Recep Moğollu. Recep Moğollu. Bir munt wagt ver. Körpe pälwanlara ahbada verdim bir munt ver, iki munt verme. Bir munt ver. Tut abi. Awa, hökmanam yönünü näme de tutturdun, bulara da ahbat entek verme, körpe pälwanlara. Ullara ver ver. Görmedik ya. Daha Davet etmän, davet etmän. Davet etsen kaptaldaky emirler bere guşaňyz. Diklen, Ovşat. Ovşat. Yetleme. Hayır, kepleşin koy. Davay, davay, görüşün bil. Sen görüşülmüyor. Ömrüm görüşülmüyor. Neden? Yüzüne gel. Ali babanı yerine alsın. Yetleme. Yat ikiňem yat arkana kakıl ya o. İkiňem yat arkana kakıl bolun. Yat ikiňem yat. Görüş. Al gayratın o da görken. Hani hop hop hop. Geç git abi geç git. Geç git diye daşına. Sağından geç sağından. Boldun mu Azim? Koçlar boldun mu? Sağından geç. Ana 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 ana. Sağıyla sağa. Ana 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 diklen diklen diklen. Yatma den bir taraf yatma. Dikkat görürsün ki. Ine Sabaşkan 100 manat bayrağına dört oğlun orta çıktı. Ştayda. Koç Murat Pehlivan, Türkmenbaşı etraf Şamakı, Adim Pehlivan, Yılanlı. Tavar Murat'ın yanına akılak. Kuvaç Pehlivan, Türkmenbaşı etraf Taha Durmuş Karamayka, Göroğlu etraf Kahraman. Gözün aydın oğullara da hamırlaşığı. Bayram al. Aravun oğul gözün aydın. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Al aman dakika. Bayram al. Yatıyor, direkt yat görür. Yarsa da söyle. Gel yarsa varım kendi Yatman görür, oğlum güşe oluyor, yat görür. Onun için ne ne ettir Gör gör gör. Görün görün gör. Ýigitler gaýrat edin, bir gök gözüňi süýünjek bolýdy. Al Koç Murat, Koç Murat, demlek bolup geldin. Soň geldin, bas ver. Aha. Orada Guwanç. Doğru diýen, millet görüvermeli. Köpräk emel eden kim olay ya käbir ýerde baýrak. Ana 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 ana. Ela gör oğlu. Kahraman golaydın dem al ver. Koç Murat Zahvat. Aha aha. Hany, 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 hany emelediň. Azim, Goçmyrat siz galdyňyz ortada, hany. Haydi haydi. Hop, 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 hop. Hadi. Howa, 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 berekella. Azim, göz aýdyň ýylanly. Azim, Azim. Bu oglanlar näme? Gapdaldanmy? Toýa gelip görüşmedik oglanlardyr bu. Çağırsana dört bay. Geldi geldi. Häzir. Möwlam suw alyp gaýt, Möwlam. Ay yüzün finalı çağırsana başka başka çağırsana. Gel gel. Hany. Çağır çağır çağır. Azim. Ay başta sen salin gyny goýberip al. Bole bole. Azim gel, Gahryman gel, ýaňky 100 manadyň finaly. Tafaşyň baýragynyň finaly orta gel. Azim bilen Gahryman, Ýylanly bilen Görogly orta gel. Ine Saparmyradyň ýanyndaky oglanlar. Toýa gelip görüşmedik pälwanlar. Mollarazdan gök maýka, Tä durmuş gara maýka, ikisem Türkmenbaşy etrap. Alamasa ýykylyş. Ortadan baýrak taýýarla Safaş. Muratçyň oglumy? Berekella. Mollaraz gözüň aýdyň berekella. Ul oglana ýoldaş gel toýa gelip görüşmediň näme? Öyle gitti. Şu diýsene. Ýa-da gelmeýär. Gel. Ne gözüň aýdyň baýram gutly bolsun inim Mollaraz. Aý Möwlam suw alyp gel eminlere. Hany toýa gelip görüşmedik oglan niýe şu? Gel hany orta gel. Gel görüş. Tutuşdyk. Bayramın sağlığı. Kafasını anlamay. Kamuna. Kamuna. Mevla. Mevlam. Oldu, oldu. beri. İnşallah ver bir inşallah ver. İnşan ağalara ver, inşan ağalara. İnşan ağalara ver. Biz içmeden içmeyeli inşan ağalara ver. Olar dilek koyuverse bize mi çık koyuveriyor. Hadi. Hop de. Hop berekella. Azim Pehlivan göz aydın. 100 manat bayram kutlu olsun. Çatak koy. Azim Pehlivan. Me mikrofonu kutlak koyuver. Tafaşın bayrağı. Ha başka diyelim. Koyunda koy. Koşaylı koşaylı. Savaş bayrak müňläp ýerine barsyn. Şu toýa bayrak tutup gapdaldan tutan oglanlar bayraklaryňyz müňläp ýerine barsyn. Şular ýaly toý hemmäňize nesip etsin. Ştaýda giýew geldiş 1 milyon bayrak goýdy. Giýew geldiş 1 milyon bayrak goýýar. Birinji özüm at çagyryp alynjakdyr pälwanlar. Hakkı orta gel, Ýylanly. Nygmat orta gel. Geldi. Geldi pälwan orta gel. Destan pälwan orta gel. Dört oğlu. Dört oğlun orta gel. Gel gel. Hakkı Kara Nığmat geldi. Yeni, yeni çağırıyorsun. Alamasa yıkış. Merdan oğlu sen Merdan kaç oğlu gel. Hey. Hayda hakkı ne Sen oğullara mı? Geldi. Hava hava hava. İksem yerli pälwan, iksem oğullara. Bir Allah'a pälwan, bir beş pälwan. İksem pälwan oğlu. Oldu. Ay bunlara yoldaş olman özde tutup yeti ulan. Alamadı. Geç yana gel. Ortadan veriyorum. Bunları angırdan veriyorum bayrağı tabaş angırdan veriyorum. Hani Ha koysana. Gör ona hakkı ne? Kim bilir? Gepleşmeyen atar sonu. Haydi gepleşmeyen o salak var. Gel. Gel geldi. Göreş. Haydi. Kal şu haydi gepleşmeyelim. Deme. Sen galyber. Ya geldi çık çık çık. Gel garry pälwanlar ýene baýram gazandy. Gel bäri. Hany. Gel aýadyň bolýar diýip gidip otyňa. Gel dur. Gel 1 million goýup otyr diýä. Gel ay näme? Pälwan näme üçin olur? Olur pälwan al. Çaga goýber. Berekella. Ýaşan. Ýaşan. Mollaraz gözüň aýdyň. Begiş pälwan gözüň aýdyň. Baýragyny ber aňyrda. Dawetde. Dudagym bilen görüşdürýärmiň? Ýa. Ýa. Ola çagyrylan adam Akky. Gel Akky. Akky gara. Kam ne? Gel ay Akky. Häzir okuda diýlen şulaň jemi gelýär. Bäri gel Akky. Gel bäri diýdi Akmyrat diýle. Kaçyp gel bäri gel. Gel bäri. Ýigitler baýrak köp ştaýda al firma diýewsem 100 manat baýrak goýdy. Ya sen ya Ferhat näme bu studio gyradan ýa tekit näme ortada ýazyp şu maslahatlaş gaýdylar mı? Ýazylanlar bozuldy gel olar. Häzir gözle bir ýaş bu garry diýe. Öküde geldi. Barýa mı? Garry diýip. Allah bilen hem görüşüň şunu. Ya boldy. Murat bilen hem Ulin çagyr aradyny göster. Ulin çagyr. Ulin çagyr. Ulin çagyr. Allah dur. Ulin çagyr. Pälwanlar gelsin de şu ýere. Gol yeter. Milyona çok bir milyona görüşecek. Ya köpelmez ha. Ay daw gerek dany. Deme 1 milyon aýraýly. 1 milyon olacak 4 palwan bolýar. 4 pälwan al boldy 4 pälwan al. 4 pälwan al 1 milyona 4. Mehmet 40 bolup görür. 4 palwan. 2 mihman 2 etrap al. Erecep 2 mihman 2 etrap al. Hep bir koy ver. Ayak ayrıla 100 manattan. Gel ona beri. Gel. Boldy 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 5. Çalıştı çalıştı. Çalıştı. Bir manat diýewdiňe bir Ha manat. dur bulan var bir etrafı. Gel bäri. Oldu gel 4 tane. Ha ştaýda bir mun. Bezirgen. Bezirgen Akkara Göroldan Parahat orta gel 100 manat 1 manat diýewsi. Gelsen bäri gel orta. Ulu pälwanlar. Gel bäri. 100 manat baýragyňyz bar. Gel bäri. Gel. Kimi bulaştırıyor da? 4 oğlum tayar bir. Gel gel. Hani ýa adagdalan. Adagdalan. Geldiş Parahat Tagta Parahat, Tagta Parahat. Ha Yeme ya Ya yine yine bir yerini almalı bunlar. Hakkı, Hakkı, bäri gel, Hakkı. Hakkı. Yine 100 manat, giýewsi 1 manat goýýar. 100 manat, Allah murat. Bulary yine öz hatary, öz westi boýunça geçmeýär. Dört oğlan tutturuşdyryň emirler. Aňyrkylarym. Yine bana Al burada. Berekella. Deme. Boldy. Şu dört oğlan kam bayragyňyz ölek, aňyrky dört oğlanyň bayragy ölek. Bayrak bayrak. Ýewdi. Çok özüm alıp gelme. Ýewdi pirme atman diýorum. Şuna bayrak koyma bayrak. Ha başka. Ha bu ha çykyp, ha uluğa, uluğa. Uluğa. Otur. Hani, garaş ver, ştaýda otur. Ha berdimi? Bolýar. Otur. Garaş ber, garaş ber. Bäri gel, gyra çykmaň, pälwanlar. Dört oglandan gyra çykmaň. Deme, ey, Saparmyrat. Ýaňky dört oglan çyksa, dogrudanmy? Bir ýykdy. Tutuşdyr ony, boldy bu. Ha, ol rugsat berdi. Mundan biri çykmaly. Boldy. Al. Ine Pirmät giýewsi Pirmät mantar 100 manat baýrak şu dört oglana goýdy. Gyzyl maýka Geldiş Türkmenbaşy etrap Gara maýka Görogly etrap Parahat bu gara maýka Akgy pälwan Ýylanly aňyrky Bezirgen pälwan Türkmenbaşy etrap Alamasa ýykylşyn. Berekella Görogly ýeme ýylanly akdy. Toýuny gaýtsyn, toýuny gaýtsyn. Boldy, boldy, boldy. Parahat Görogly gözüň aýdyň. Ana akdy ýykdy, o akdy ýykdy Ortarak geliň akdy, parahat ortarak geliň ortarak, ortarak, ortarak geliň. Uruň pälwanlar, ortarak tutuşyň. Göze tutuşdyr, savaş tutuşdyr. Ine şu iki oglan parahat ýylanly Eme, Akmyrat Ýylanly Parahat Görogly, giýewsi Pirmädiň 100 manat baýragy ugrunda göreşip dur. Ana Saparmyradyň ýanyndaky pälwanlar. Finalmy şolaram 100 manat. Gara triko Göroglydamy? Ikisem Görogla bulaň. Ikisem Görogly etrabyň pälwan. Gel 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 gel. Safaş, Safaş. Safaş. O finaly çykdy. 100 manada finala çykdy. Men şolaň baýragy şu 100 manat. Ýok bir. Boldy boldy Görogly etrap parahat gözüň aýdyň. Erejep direktoryň ýanynda duran oglanlar 100 manat baýragyň finaly ak maýka ýylanly Hemramy? Ýaşyl maýka ýylanly bir-de ikisem ýylanly finala galdy. Ýagny iki Görogly 100 manada bularam finala galdy ikisem Görogly. Häzir indi çagyrýar şulary aýraýly, 100 manadyny aýraýly. Çagyrýar häzir ikisini çagyrýar. Aha, berekella, berekella, boldy, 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 gara maýka, gözüň aýdyň. Bäki, bäki pälwan, bäki pälwan. Habarmyrat, bäkä ber. Gözüň aýdyň inim. Baýrak goýan ýigitler müňläp yzyna barsyn baýraklaňyz. Berekella, berekella. Hopdy. Gözläp otur. Berekella. Ýylanly, Hemra gözüň aýdyň Ýylanly inim 100 manat baýragyň gutly bolsun. Al, biliňde kuwwatyň bolsa uly pälwan. Gara mal baýragyma orta geliň, uly baýrak. Biliňde kuwadyň, bilegiňde kuwadyň bolsa orta gel. Bir mal baýragyňa gara mal baýrak. Hany uly baýrak. Hany biliňde kuwadyň bolsa orta gelýäňiz. Bir gara mal baýragyňyz bar. Hany Nurber şahyr okuwçy diýe, ine Nurber şahyryň ady gel orta. Hany okuwçy pälwan, gel oňa çenli ulular gelinçe. Gel bäri. Haý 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 sen Rejep sen wes Tun sen näçe? Şuňa besiden oglan gelsin besiden. Sen aýyrýan dem alýan. Jan inim, sen sen ýa sen özümiz bilýäs. Hany ýa. Goş ikisini. Uly pälwan orta gel bir garamal baýragyň bar. Ikisem mollara, okuwçy pälwanlar, ikisem mollara ýerli pälwan. Özlerem çempion öz agramy boýunça häzir. Normalyndan ber, normal. Ine ikisem mollara, gara maýka Safar pälwanyň ogly, ýaşyl maýka Allah Merdan pälwanyň ogly. Ikisem mollarazyň ogly. Okuwçylar, howlukma, howlukma, arkaňyzda kapyr. Howlukma, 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 aýagyňy örtdüňmi ortada? Boldumy? Ha. Bykyndan ýaly aýyrdy, bykyndan ýaly dogry. Boldumy? Boldumy? Salam aleýkum. Habardar. Hany sport mekdepdäki ýaly göreşiňiz ýaly göreşiň. Berekella, berekella, berekella. Berekella, boldy, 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 boldy. Nurberdi şahyr, gözüň aýdyň. Safar pälwan, gözüň aýdyň. Ulukma, ulukma, indi ulular çaý. Ýa ça aralygynda çagyrýan sizem. Hany, birinde kuwwady bar. Soň men göreşmedim. Aý, göreşjekdim-ow diýen gürrüň bolmasyn aňyr çykyp. Gaýratyň bolsa orta gel. Göze, bije-de ýokdur, ýykylyşmadygam kowulýar. Al indi, şu şu göreşde, soňky göreşde uluda bije atmaýandyryn, ýaňky. Ýykylyşmasaňyz ikiňizem gidýäňiz. Ýok, sen düşünmediň. Ýykylyşmaýaň-a, ikiňem aýrym bolany şo. Men näme üçin uly baýragy soňuna goýupdym? Şun indi düşünensiňiz. Men uludanam başlabilýän. Göreş görkezjek. 16 sany alýar, 16 sany. 16 sany alýar. Myhman bolan bir ýere oturyber. Ha sen hemänem tutuýaň diýip. Şu men Ya ayrı dört Gerek däl oldur. Gece olanlar gerek däl ayrı düşüyor. Ha göreşsin göreşsin. Arman olmaz lan. Sen onu koy veren hemen yere bir direkten. Göreşsin gel bunlara. Çağır Murat. Orta gel çağırdı oturacak. Çağırıldıň otur. Otur. Çağırıldyň biliňde kuwadyň bolsa çagyrylyp dur. Özünden görýäň. Otur. Ýöne emirler westi boýunça goşuň birinji. Onu aldat goýal. Güýçlüler ejizli görüşdirir. Hawa, bolmaz. Güýçlüler ejizli görüşýär. Habar Murat, habar Murat. Görüşýärmi? Muratjan bile görüşýär. Gel. Saýlap çykýar. Habar Murat. Hem bir ýanda bijat, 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 bijat. Ejizem on tarafy bir tarafa däli. Goý göreli güýçli ýokary çyksyn, bir birden ýokary gitsin güýçli. Ýan näçe? Geçir bir ýana geçir. Dawa etmäň, dawa etmäň, dawa etmäň. Dawa etmäň. Şunu Murat bilen görüşürsün. El döwüldi jogap berýärmi? Orta çykdy, aýyrdy. Soňuna aýyrjak bolan adamy ýa bizi. Aýryldym gitsin aw, näme gerek? Dawa etmäň, goza. Hurmat daýy, hurmat otur. Gel. Özümi çagyrýar häzir dur. Gel, howlukma. Otur, azrak ýuwaşlalyň, otur aşak pälwanlar, otur. Otur, otur. Otur pälwanlar. Otur. Otur diýildimi, otur. Otur aşak. Diňläň azrak bir diňläň. Çagyr. Orta gel bäri. Otur. Çagyr. Ýa. Geç, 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 geç. Bir ýana geç. Geç. Geç şu ýana. Bedirgenem geç şu ýana. Ya Azim gel. Azim. Parahat gel. Gel bir yana gel bir yana. Bak. Näçe adam oldu şuna? 2, 4, 6, Mıňly 7. Akma geç, 8. Hakkı geç, 9. Geldiş geç, 10. Geç, 10 geç. Ya ya dur. Geç. 10 oldu mu? Bir yana geçin, hemen bir yana geçin. 10'un böyle geç. Geç şöyle. Şimdi hatara dursun şöyle. Doğru Hatara durun şu yana. Tren şu yana bäri gelin. Tren bäri hatara gelin. Gel, iki, iki. Tren hatara. Ýeňleşin şu. Al indi siz onlar bile gör, ula görüşecek misiniz öküde? Gel. Gel. Azim gel. Gel, geç ya. Şu boýunça goýber ýa. Men aýdyşym boýunça goýber şeýtde. Ya yerlileri gör. Ana şöyle edýärler al saýlamasaň bara. Bir gidip otyrlar ýany. Ha ben 2 ýyl alayım adam. Ya salma, ol salma. Ben başka Gel alayım, bilmem. Gel beri. Bolýar ýa salmaýan bäri gel, gel bäri. Bäri gel bäri ey inim. Orta çykdyň mı? Orta çykdyň mı? Orta çykdyň mı? Hani yerli pervanın yeri gel. Dur, dur diýilen ýerde dur. Azim gel, yerli Men, pervanın. men iki ýylaly, men iki türkmenbaşy boljak galar. Şu wagt, şu wagt çyk gyra çyk inim, jan inim. Çyk gyra. Hakkı, hakkı gel. Hakkı gel. Gel bäri. Yaşa, Türk başından biri. Gel. Gel bäri. Geç. Ol men ýylaly ýeme diýen zat ýok. Orta çykana bolmasa da çyk inim. Orta. Ferman gel. Ferman gel. Özüňiz geldiniz, özüňiz geldiniz. Men biri kuwady bar bolsa orta gel diýdim, elinden tutup alyp gaýtdymmy? Özüň geldiňmi? Çat ýen häzir, çat ýen häzir. Göreşýän häzir. Gel bäri. Yerli kim var? Allah gel. Hani yerliden kim kaldı? Destan gel. Var Allah şunu. Ha bunu özüm aydın ne dur ha aydın özüm. Aý siz westiňiz boýunça bir ýana geçirip dursaňyzlar. Sebäbi şul oglanlar bir west, siz bir west. Şular hem çykyp dur, siz hem çykyp durňyz. Şoň üçin edil duşuda. Endi var ha, yerli kaldı. Bir ikisi kaldı. Patlat gel. Yerliden kim kaldı? Savaş. Geldi gel. Geldiğini boş. Nağmat bilenem kahraman. Endi siz gel. Sen gel. Muratcan. Gel de. Gel. Var gör. Sedirgen gel. Gel de. Owa, hakyna, hakyna öyle göreşip alayım, haw. Göreşmän ýören biri biri. Geç hany, geç indi batyr. Aýdylamaly görüşse. Gel kim aldı bize? Sen aldın. Hany guşagyňyz bilen gel, guşagyňyzy. Al Sabar Murat, şulary belläp otur, Sabar Murat. Belläp otur. Ay ýüzüme baýrak goýup otyryn. Al indi Azrat'ın görüşe 4'ten 5'ten. Kalanı her gaydın o payınız bir. Al şu taýda gapdaldan Täji daýydan bir 100 manat baýrak goýup otyr diýýär her pälwanlara Täji daýy. Berekella parahat göz aýdyň. Parahat dem al. Parahat dem al. Parahat dem al. Parahat çepbe dem al. O parahat çykdy gör ogly. Diýdi o da. Kim ha? Kuwat boluşdy. Wara kim çagyrdy? Ha, orta bir de aç şuları azaldyp alaýyn. Göz Allamurat, bular tutuşdyr Allamurat ýanyndakylar. Tutuşdyr. Ana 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 guşak tapay, guşak tapyp gel. Aha Murat, owa. Hany. Ba, guşak. Geltiş bu ýaşyl maýka bilen tutýar. Geltiş ýaşyl maýka bilen. Murat, Murat, boğ kaldır koy. Hany, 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 hany. Yza zyňka ber, yza. Berekella Goçmyrat. Goçmyrat. Saparmyrat belläber. Ýykanlary belläp otur Saparmyrat. Göze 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 ýanyňyzdakyny gözle Allaş. Ýanyňyzdakyny gözle Allaş. Nygmat tutdurma Nygmat. Howlukma. Oh. Berekella, berekella. Berekella. Hani geldiz? O geldiz. Hani, hani, hani. Aman Berdi gelse kömek et koyar. Ayağından çek. Hana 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 Hakkı. Gel şüphermen demal ver, gel şüphermen velaydım. Gel şüphermen demal. Hana Emre hana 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 belirim. Belirim pervan velaydım demal. Belirim pervan. Şöyle bayramı. Hana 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 hana. Hana. Häzir bir mun bir mun şulary aýyrmaý bolsa çagyrýan häzir. Şoýda baýrak goýup duran ýigitler bar, daýysy Täji 100 manat baýrak goýupdy, goňşusy Kuwat 20 manat okuwçylar üçin goýupdy. Baýrak goýan myhmanlar müňläp yzyna gaýtdy. Berekella, berekella. Ahyr bir zat bolar, göterip urber Myrat. Ahyr bir zat bolar. Berekella. Destan berekella destan. Berekella Murat. Berekella. Destan golaýdym destan. Berekella. Nygmat, Nygmat. Ay. Berekella Görogly golaýdyň, Gahryman golaýdyň. Dem alyber. Ha siz galdyňyz. Akky! Akky! Diklene, ho, diklen Akky diýe. Ýagny şu taýda daýysy täji 100 manat goýup otyr. Gowy görüşen. Berekella, Ýylanly Akgy pälwan göz aýdyň, dem alyber. Şu taýda 100 manat täjiň baýragy bar, Erejep. Erejep. Daýysy 100 manat täji, 100 manat baýrak goýup otyr, şoňa pälwan çagyr. Pälwandan iki sany, ýerli pälwandan iki sany. Ya öküzden ýykylyp galan oglandan. Öküzden ýykylan oglanlar. Şu 100 myhman pälwandan iki oglan, ýerli pälwandan iki oglan. Täji, daýysy täjisiniň baýragyna, ýaňky geliber. Düşündiňmi? Geliber. Soňky, soňky ýykylan dört oglan bar-a, soňky ýykylan. Ya dört tane alay. Dört sany al boldy. Köp alma, dört oglan. Destan. Liman al. Dört oglan al, Erecep, dört oglan. Ya beynini tutmaly ahyryny. Yanlış var yok öyle görüştün mü sen? Yıktın mı yıktın mı? Ya boş kaldım diye oturuyor. Atabayev buraya koştu o zaman Recep. Hayır. Hoş galdym diýip dur. Atabaýew geç bu ýana. Kim aldy? Myhmanym. Gel, gel be. Gel. Geçin. Geçin. Bayrak köp. Hemra bayrak köp koyuyor täze. Arkaýyn boluň. Ine şu dört oglan, baýsy täjiň baýragy, 100 manat baýragy bar. Şu dört oglandan iki oglan saýlanyp çykmaly. Okuwçylar üçin goňşusy Kuwat goýup otyr, 20 manat baýrak. Durdumyratmy? Ha, Durdumyrat. 20 manat baýrak goýup otyr okuwçy pälwan üçin. Kiçiräk. Ikiçe oglan gelýär, iki oglan. Iki oglan, iki oglan, iki oglan. Iki oglan. Iki oglan. Bu ikisiniň westi dogry gelmeýär. Westi dogry gelmeýär. Kerwen ýykyşmaýar. Bäri gel. Kerwen ýykyşmaýar. Bäri gel. Kerwen bäri gel. Ýykyşmaýar kerwen. Gel bäri. Göze Allamyrat. Geç. Gel bäri. Ýykyşmaýar galan şo diýen. Diňe şeýdip gelýär. Diňe Gel şeýdip bäri. gelýär. Ýa ol ýüze çykýar. Ol oglanam. Gel bäri. Kerwen bolsa kerwen. Bäri gel Guwanjyň oglumy senem bäri gel. 20 kime? Aý bolýa bolýa häzir görüşdirýäs. Aý maňa ber. 4 baýrak. Şirmät Aşgalam ştada 50 manat baýrak goýupdy häzir oňa-da pälwan çagyrýar. O uly pälwan, garry pälwanlary görüşdirýär. Halypa pälwan. Hawa hawa berekella. Görogly etrap. Görogly etrap. Hany hey köp gezme ho sen. Berekella Nugmat pälwan. Gel gel nime? Merdan ogly. Ben Merdan ogly. Dädiş. Görogly yzyň aýlan. Şuň baýragy Sabar Myrat. 20 manat baýragy şul oglanlar. Sabar Myrat baýragy şul. Howlukma, howlukma. Gör, kerwen. Şu aw gerek da kerwen, towlanma. Towlanýar. Kerwen bolsa bolan gelýär. Şu 50 manat baýragy alýar şola Nurjan ortaya gel, Şirmadaň baýragyny. Alýar şolan Dememi? Nurjan mı? Gel hadi. Owadan görüşen oglanlardan iki oglan alýan Şirmad agam baýragy 50 manat baýrak goýupdy. Bir ýerli bir myhman. Ine şol iki oglan be baýragy. Göroğlu'dan ne okuwçy pälwan geldi Göroğlu'dan ine barmy? Ýykyşmaýar diýär. Kerwen ýykyşmaýar. Ine Şirmad agaň baýragy 50 manat baýragy bar. Sen görüş kerwen. Entek çık ey, çık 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 çık. Özümü çağırıp alıyor çık entek. Tavar Murat. Ulan bayrağım ben. Ay bunu polya koydular. Aynen ol 50 manatına Şirmad. Täjim goýun 100 manat baýragy. Görüşmeler. Kerwen. Ýene şeýtdiň aýdan bak. Beýtden ýazma. Oku otur otur. Ýaňlar ýaşa. Ştaýda häzir Dogan Täjimyradam bir ýüzlük baýrak çykar oty. Häzir özümiz çagyryp alýas muňa da. Hany hey. hey. 20 adyň eýeleri, diýjeniň. Ýaş gör gör. Aýam aýam aýam. Kim? Ana baý bilen akalak 20 at baýrak goýupdy diýýär. Gelip al şu wagt göreşip alyň. Kolýa goýupdy diýýär. Garaş indi, garaş, kiçjikle garaş. Diklenmeýär kerwen. Bolanca kerwen bolanca. Gol tizräk. Endek çykdy onuň çaga. Ýaňky kim diýdiň? Baý bilen kim? Akalak. Akalak ýeňiş dämi? Ýeňiş Kakow, Kakowyň ogly. Öylemi? Diýdi. Dogrumy Kolya? Dogrumy şo? Owa, Gel Akalak. bay nide bay? Bammy, bammy. Hay akalak akalak akalak. Geliyor o ne geliyor ya? Kakowyň ogly akgyratdy. Ulagyn. Aa, ştaýda halypa pälwanlar. Iki sany pälwan, garry pälwan. Orta çagyrýar. Baýramyň bar diýýär. Iki sany garry pälwan. Halypa pälwandan. Hany Arlan pälwan orta gelýär. Arlan pälwan wagtynda Arlan ady bilen tanalan. Hany gel. Garry pälwan halypa hormatyňyz bar. Öz wagtynda pälwan bolan. Ya Begiş sen bilen göreşi otur, oturşyňyz gowy. Otur. Tawarjan pälwan birine de geline. Wagtynda ine şul oglanlar ad alyp göreşen oglanlar şular. Arlan bir guşak alyň. Toýuň gelşigi, bir toýuň sylaşygy sylap orta çagyryp adyňyz çykypdy. Ine şu taýda Allamyradyň ýanyndaky iki sany pälwan oglana kolýa goýmadyk, kolýa. Kolýa mugallym. Boldy, boldy, boldy. Neme 50 manat baýrak. Aşbazar. Şirmet, gözüň aýdyň Şirmet. Görogly etrap. Gözüň aýdyň. Endi bu butunda tutmaly da arkadan tutmaly ikili. Tut, arkadan tutaydı yani ikili arkadan tutmaly elge. Hany, ana 20 at baýragyň nesip etsin, kerwen nesip etsin. Hany, ştaýda 100 manat ýaňky. Täjimurat dogany 100 manat baýrak goýdy. Azim orta gel. Gahryman orta gel. Goçmyrat, Goçmyrat orta gel. Allaş orta gel. Berekella. Täjin beren baýragy. Toýuna gaýtsyn. Toýuna gaýtsyn, Täji toýuna gaýtsyn. Ahmet gözüň aýdyň, mallar al gözüň aýdyň. Görüşüyor mu? Çağırır mısın? Gerek. Ya kaptaldan. Ya bu görüşmeler mi? Görüşün. Görüşür diye şurada. Var ne Görüşür. Görüşür. İçinde bağ oldu görüştür. Olan şömele nedir? Uluyun çağırıyordun. Uluyun finalı çağırıyordun. Yine. Al Allaş. Allaş Koçmurat. Azim. Kahraman Ortayal 100 manat bayrak koyuldu. Ay karrı pehlivanlar sizinki mi? Bol çakkan. Abi balanızda tutsanız olmalı siz. Hay ikiňizem al habardaryňyza gaýym boluň how ay garry pälwanlar. Hany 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 hey. Akalak. Hany. Kolýaň baýragyny tutup duran. Pälwanlar tijeň sizem. Ay biz Tawarmyrat bu ulakan pälwanlaryň ýaňy köp gezdi abi. Böl. Beri. Gelme. Bay boldun mu? Sen boldun mu kadar? Görüş. Hani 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 hani. Hani hani kolyan bayrağı uğruna konglar şik konglar. 20 at bayrağını da sakallar. Hani oğlum hani gel hani yak pelval adağdalar 100 mada. Hani Allaş, Koçmurat, Azim, Kahraman. Guwanç geldi Allaşyň ýerine. Ha bolýar, bolýar, bolýar. Guwanç. Berekella boldy, boldy. Akalak, Akalak pälwan, gözüň aýdyň Akalak pälwan. Ýeňiş Kakow aga gözüň aýdyň. Kakow pälwanyň ogly. Allajan pälwanyň inileri. 100 manat ine baýrak bäri gel Gahryman Azim, Guwanç, Goçmyrat. Gel orta. Sylanyp baýrak goýuldymy? Göreşiň ýigitler. Al gel gel. Ýigitler, gymyldaň pälwanlar. Sylap baýrak goýulansoň sizem sylaşygy göterjek boluň. Hany, çakgallaň, çakgallaň. Baýrak goýan myhmanlar, agaýynlar, baýraklaryňyz müňläp yzyna barsyn. Hey, haýsy bir Haýsy biri göreşmeli? Şol ady goý ýigitler. Bolmasa da çyk. Haýsy birini göreşmeli? Näçe gezek göreşdik? Şu närza bolmasyn diýip göreşdik dur. Täjimyradyň 100 manat baýragyna şu närse bar Myrat. Iki oglanyň çykýa saýlanyp. Indi göreşi goýýaňyz. Indi ulyň ebedini çagyrýan şundan soň. Şundan göreş boldy. Diňe ulyňkylar. Ýene bir gezek, ýene bir gezek Täjiň baýragy 100 manat baýragy ugrunda eline dört oglan. Gök maýkadaky Guwanç Pälwan Türkmenbaşy etrap. Gara gök maýkadaky Azim Ýylanly etrap. Ha, Täçmyrat. A, gara maýkadaky Görogly etrap Gahryman, ak maýkadaky Şamaky Türkmenbaşy etrap Goçmyrat. Täçmyradyň baýragy. 100 manat baýragy ugrunda göreşýäňiz. Berekella, berekella, berekella. Goçmyrat göz aýdyň Goçmyrat. Garaşyber, dem alyber Goçmyrat. Ana, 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 deme tijen azim, tijenim. Äl göreşmeli göreşlerimiz bar seniň, tijenim. Guwanç tijen. Tijen. Gele gele şuna baýraýly. Olar ullar, ullar çagyrýar. Alama haýyş. Berekella, berekella. Berekella. Ýylanly Azim pälwan gözi aýdyň. Goçmyrat gel orta. Goçmyrat orta gel. Azim pälwan orta gel. 100 manat baýragyňyz Täçmyrat agaň baýragy ugrunda. Orta geliň. Al şuny tutuşdyryň Erejep, Saparmyrat, tutuşdyryň. Osaň ulularyň ulular çagyr ýene, ulyň pälwanlaryny. Sen garry pälwanlaryň baýragyny berdiňizmi? Ha, bolýar, bolýar. Toýuň, owa, toýuň towukça diýýär. Garry pälwanlar baýragyňyz nesip etsin, ow. Tükgüldügiňi deşdirmäň galda ýykylan. Hany, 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 hany. Ýaşyl, ýaşyl gök maýka, Azim Ýylanly, ak maýka, Türkmenbaşy etrap Goçmyrat. Ha, gel hany, gel hany. Bir Gel hany, ha, ine, gel okuwçydan ýene bir okuwçy. Gel çakgan. Ana gelýär eken. Tutuşlyk goýber Erejep. Okuwçylaň şu. Gelejekki parlak ýyldyzlar diýemi? Gelejekki pälwan şular. Sport mekdebinde göreşip ýören çagalar gowşagrakdan gowşagrak, heý. Çekme. Ana ana osaň ula çagyrylýar. Pälwanlar, ulyň pälwanlary çagyryljak bolupdyr. Tijen ýigitler. Sylap baýrak goýuldymy, sylagy göteriň ýigitler. Dek emele dik gany ýa al ýa ber. Nire gök maýka nire? Göroglymy o-da? Gök maýka Görogly dämi? Aý berekella Göroglyň hem okuwçylary gaýtdyr ine jogapda. Hany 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 hany. Aňyrky iki pälwan ikisem ýerlidir. Batyr bol. Berekella. Bollar az gözüň aýdyň. Ilhan Ballagaň agtygy gözüň aýdyň. Aman Ilhanow gözüň aýdyň. Hany. Al. Al Aman saýkaş. Berekella. Hop hop hop. Hany hany hany. Berekella. Görogly etrapmy? Berekella Gök Maýka Görogly etrap. Gözüň aýdyň Görogly. Hany hany Azim Goçmyrat köp gezdiňiz. Ol uly çagyryljak bolupdy. Ikeleme Saparmyrat. Saparmyrat ikeleme. Ikele, ikele alyň, ikele, ikele. Zahwat. Mundanam kesgitle. Begiş nirä barýan diýen? Hany çagalar goýsa indi bir ýere. Haý, haý. Şo bolan soňuny. Haý, körpe, göreşdiň sen ýaňy. Geç yza. Şu taýda Safar pälwanmy? Hawa, Nurberdi agaň ogly Safar garry pälwan 50 manat baýrak goýýar. Nygmat bilen Atabaýew orta gel. Olar öküzde ýok pälwanlar. Hawa, gapdaldan Safar baýragyň müňläp yzyna barsyn. Sag bol. Gel hany, ady agzalan pälwan, orta gel. Atabaýew, orta gel, Nygmat orta gel. Garry pälwan, Safar pälwan 50 manat baýrak goýup otyr siz üçin. Me, Allamyrat. Şulaň baýragy şu. Mollaraz, Sebet Türkmenistan. Berekella, berekella, berekella. Hopdy, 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 hopdy. Berekella, berekella, ha. Tutdurma. Ha, berekella. Azim pälwan gözüň aýdyň. Ýylanly. Ýylanly etrap Azim pälwan gözüň aýdyň. Savaş pälwan eliňdäkini eken. Haý, haý, çagalar, çak. Çak çagalar. Çak, çak. Şany. Çık var. Çık. Çak. Boldy göreşdiň, çak. Boldy, hwatit, çyk. Hany, Allamyradyň ýanyndaky iki oglan Safar pälwanyň 50 manat baýragy ugrunda göreşi. Şu taýda öküzem finalda gezmeli oglanlar. Parahat Görogludan Parahat Çepbe Akdepeden, Azim Ýylanly, Goçmyrat Şamaky, Türkmenbaşy etrap, Geldiş Şamaky, Türkmenbaşy etrap, Bezirgen Şamaky, Türkmenbaşy etrap, Dessan Ýeňiş, Türkmenbaşy etrap, orta geliň, Myrat Para Prawda diýo, orta gel, Gahryman Görogly, orta gel. Akgy ýylanly orta el ady agzalan pälwanlar. Ady agzalan pälwanlar ikinji gezek adyňyzy tutdurman orta geliň. 50 madyň finaly Nygmat gözüň aýdyň, Mollaraz gözüň aýdyň. Safar pälwan göz aýdyň. Hany gel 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 gel. Bäş oglan, on oglan, bäşli bir ýana, bäşli bir ýana. Gel tijä tijä gel gel. Geç ol kitay. Ha geçdi. Howlugýar. Başda aýtma, howlugýar. Ýöräberi. Ýylalym bilen üstün. Deme, Savaş. Sen bulan bijesini taýýarlap goýdum, bir bilen bir tutýar, iki bilen iki tutýar. Her tarapda-da bäş oglan, myhman bäş, ýerli bäş. Bir bilen bir tutýar, iki bilen iki bije zyňylýar orta. Ýa ýa bije gerek däl. Gerek däl. Taýýarlap goýdy, äkel bijäni. Näme diýdim men saňa? Göze kaçdy bir sal. Orta zyň. Bir bilen bir gelýär, iki bilen iki orta gelýär, üç bilen üç gelýär, dört bilen dört gelýär, bir, bäş bilenem bäş gelýär orta. Dört diyor Murat. İki ver. Bir kimde bir? Dört. Dur dur howlukma. Kahraman geç. Ya seni howlukma howlukma. Beş. Beş kim? Beş kim? Beş mi? Dört geçir. Beş destan sen mi? Näçe? Azim üç ay değil. Üç ay değil. Gel ver. Üç geçir savaş. Çalışmak bolanak. Çalışmak bolanak. Çalışmak bolanak. Näçe? İki mi? Belirgen Goçmurat ýeme Hakkı geçin aňyry. Goçmurat bilen çepbe geç bir ýana. Bijele olan ağlamaz. Bijan näme üçin çalışak bolýar? Nide bazarda? Men näme üçin etip durşa bijan siz üçin? Ýigitler böýtmäň, ýigitler böýtmäň orta degejek bolsaňyz. O zat namartlyk bolar. Et, şoň üçin men etip dur şu zady. Hany, çakkallan. Ha guşak ýokmy Bezirgen? Al. Hay taplarda koşalım. Çakal. Guşakly geliň. Oýnuň başynda, göreşiň başynda aýdyp dur, guşakly geliň orta diýip. Näçe adam yıkılan näçe adam? Bäş adam. Bäş. Bije taýýarlaň, bije taýýarlaň. Bije taýýarlaň. Dört ay. Yıkılan beşini bir canlı kayda kurup koyuyor. Şunda ýykylan bäş oglan bardyr. Ýykylan şu taýdak bäş oglan. Ýykylan oglanlara bir janly kruk baýragyňyz bar ýene. Arkaýyn göreşiberiň, baýrak köpdür ýigitler. Şapkaňy aýla. Aý çykarsyň haý Murat. Aý bir çykarybam görmelisiň-dä Murat şo şapkany. Hany bezirgen. Hany hany. Hakka tutun. Tutun hany. Arkasyna kak Allamyrat. Hany tutun tut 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 tut. Hakkı bezirgen tutuluşun. Öze Erecep olaram tutuştur Erecep. Goçmyrat bilen çepbänem tutdur. Stoldaky eminler, Allaşmasyn, Saparmyrat, gözläp oturyň, atlaryny ýazyp oturyň şu ýykylanlar. Daw bolmasyn. Ýykylanlaram şu bäş oglandan Allaşmasyn, Saparmyrat. Şu bäş oglana bir janly ýykylanlara bir janly finaly bardyr. Olaram belläp gapdal ispisege belli aga. Haý haý gürleşiň goý. Şu bäş oglana kruga diýip aýdyp dur, ýykylan bäş oglana bir janly baýragy bar häli. Hany ýigitler wagtyňyz bar, dym bir arkaýynam gezmäň. Wagtyňyz boldy häzir. Berekella. Parahat Görogly etrap gözüň aýdyň. Dem alyber. Garaşyber. Ýazyp otyrlar ýaz. Aýtdym. Aýtdym aýtdym ýaňy düşündirdim. Indim aýyrt goýberýän diýdim. Berekella, berekella. Azim pälwan. Azim pälwan. Azim, Azim göz aýdyň Azim. Azim pälwan. Baýraňňal Azim. Dem alyber Azim. Aa! Ýokarrak, ýokarrak. Hawa, silkişdirip goýber. Haw, näme edip ýöňüz? Gol çakan. Haw, berekella. Hany Bezirgen, Akgy, dikleniň hany ikiňem. Berekella! Berekella Bezirgen pälwan. Türkmenbaşy etrap. Bezirgen. Hany çepbe, Goçmyrat. Näme söýenişdiňiz? Dikleniň-ä. Diklen. Goçmyrat diklen. Göreş, göreş, göreş. Hopdy. Göreş. Göreş. Bolýar berýän. Ha, bulaňam munda azaldy indi. Bulardan. Häzir, häzir. Howlukma, howlukma, mundy bar, mundy bar. Dolsun, dolsun. Allah şu ikisine maýyk goýberýär. Hawa, ýa düşünip otyr. Hany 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 goşma Kelal Goçmyrat. Ha, Kelalyň. Kelal. Kim o? Haydi haydi. Öýdübinden çykýandyr ha. Näme, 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 näme? Näme? Munduny belläň, munduny belläň. Munduny belläň. Daw bolmasyn. Erejep, Erejep, aňyrda Saparmyrat tutuşdyr. Saparmyrat, bäkä gelsene. Gel, bäri gel, ony Erejep bar aýallaryna. Bular meselesini çözeýli. Ha, näme bolýar diý. Alaman sag ýykylyş. Aha! Aha! Allah! Allah Goçmyrat! Berekella! Ay, berekella! Parahat Akdepe göz aýdyň. Parahat göz aýdyň Akdepe. Çepbe. Çepbe baýraňal. Çepbe göz aýdyň Akdepe. Göreş Murat. Göreş. Göreş göreş Murat göreş. Çat çat diyor dört. Çoğlan aldı. Çoğlan aldı. Dava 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 Murat. Gör gör bakma görüş gör. Lider. Murat. Görüş Murat. Hava Murat. Berekella. Berekella. Yürü sen Murat. Yürü aňır ver. Dört bay. Dört bay. Oh. Hava hava. Berekella. Berekella. Kahraman Oh. gepli Gepli mi orada şurada? Var mı? Ayırma ayırma. Değme değme. Değme. Var abi. Göreş göreş. Göreş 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 göreş. Göreş göreş. Ya kendi kendi görüşünü. Hakiki doğru ediyorum göreş. Diklen. Muratcan Ünsün verme. Murat diklen. Ünsün verme göreş. Kaptala ünsün verme göreş. Oldu. Murat göreş. Murat göreş. Hadi hadi körpe çık. Körpe çık. Gör gör. Ana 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 Murat hopti hani kahraman hopti. Hadi hani hadi hadi. Hani vurgun. Agronom aylan ya agronom. Ay agronom demalışda ho, yeme bir aylık demalış ver ki arkadan herdarmı. Ova hocalığa. Plan doldu. Buğdayda. Vay. Kim aydiyor kızıl uçta olmadı? İyi de etmiyorsun sen. Ho. Etraf doldu. Türkmenistan boyunca ikinci yerde. Birinci yerde. Gör gör gör. Murat. Gör adam Murat. Ana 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 hey. Oğlum görüyorsun. Yaşlılar görüşsün deyip du. Olmasa ayrı mı koyup oluyor. Yöne yaşlılar görüşsün deyip du. Yaşlılar haiştet du. İşan ağına. Murat diklenik var Murat. Gördün mü diklenik? Aha. Berekella berekella berekella. Berekella tıptırma tıptırma. Berekella. Kahraman berekella. Aman Allah'ım berekella. Hay Murat sen güzel dikleri. Allah Allah hopti hopti hopti. Pəhlivanlar, yaşlılar haşdet du, ho, görüşün şoň üçin. Ayırma deyip du, yaşlılar şoň üçin bir görüşün. Yıksanam, yıkılsam görüşün yiğitler. Murat Murat sen görsene. Savaşta deme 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 deme. Deme savaş deme. Savaş deme. Ya yıkın ya yıkın. Ya bulan kamalata Şart koyunca ayırmalı. Şert boýunça aýyrmaly şulary. Şert boýunça Bolýa, bolýa, göze. Pälwanlaryň öz haýyşty boýunça bir munt wagt ber diýip dur, beriň bir muntdan. Göreş, göreş, bir munt wagt ber. Recep. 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 İki mun bayta beri doğdu. Emelelerin biri alaylı. Onu bunu üstünü ölüyor. Muratcan. Muratcan yerini o zaman. Yani Allah'tan çıkarıp koyuyor. Yonu saklap çıkarıp koyuyor diyen yere ama. Murat tut. Ya büyütme değil mi Murat? Yonu saklap çıkarıp koyuyor. Pälwanlar Myrat, Gahryman, Myrat, Gahryman. Hany göreşiň dört oglanym taýýar bolmaly häzir. Çykarýan dört oglanymy. Biz ýagdaýyňyzam belli. Emel edenim görýäsmi? Şoňa da alyp galýar. Gapdala ünüs bermäň. Ortada eminler bardyr. Ýöne bir çykaryp goýar. Häzir sen gapdala müň adam pikirini diňlejek bolsaň bolmaýar. Şoň üçin emeliňi et, göreşiňi bil. Bir munda wagt berýär. Boldy. Murat göreş Murat. Tamam, bal görüş. Ayna Murat. Murat ayna. Hana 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 göreş hana diklen. Diklen hana göreş. Ya al ya ber. Olmasa da ikiňem aýyrýan. Ikiňem aýyrýan. Ha çykaý. Çykaý. Allamyrat. Aý Allamyrat. Allamyrat. Kim şu malyş? Çık çık çık. Ha çık çık. Ho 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 hany. Murat göreş Murat. Var mı? Berekella. Berekella. Gahryman Golaýdyň Görogly. Dem al. Görogly etrap Golaýdyň. Dört ay. Yıkılan yankı canlar yıkılan Ýaşullar, ýaşullar. Ýene bir mun. Ýaňky 5 sany ýykylan oglan orta gel. 5 sany ýykylan oglan orta gel, bir janly baýram bar. Bijan taýarla, bijan taýarla. Muradyň ogly goýar. Murat'ın oğlu goýar. Evet. Allaş, Murat'ın oğlu goýar. Dört oğlunu al. Dört oğlunu al. Bir iki, bir iki. Gel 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 dörtlü. Yankı yıkılan dörtlü. Hani yankı. Ya Murat entek oğlu koydum. Murat oğlu durdu. Dört oğlunu al häzirlikçe. Dört oğlunu al Murat häzir oğlu koyuyor. Dem alsın. Gereği bayrak Gel anne çek çek. Çek. Hani diyeceksene bana bir 3 4 5 edip kim nesip edin görürler. Geliyor da yine geldi mi? Gel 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 gel. gel. Hani? Görüş, görüşme de ha soğuk. Hadi Murat. Biri, biri kim? Sora, sora, sora. Murat, Bana bir dörtü çekilen onun özü geliyor. Bari canlı kuru. Oldu. Onda dört oğlum Murat ruhsat verdi. Ne oldu yine? Ya bir Murat bir gerekse dört oğlun al. Hakkı. Murat sen kalma diye niye? Almayayım mı oldu? Görüşmeyeyim mi oldu? Boş Murat'a veriyor. Oo! Boş Murat'a veriyor. Hakkı, iyidine gel. Murat görüşecek değil diye. Düşündün mü? Dört oğlun. Otur. Mur- Murat ruhsat verdi. Görüşmeyenliği de atkaz etti. Şu dört oğlunun ikin çıkın. İkinden birin çıkıp cağla iyi olun. Murat ruhsat verdi. Akka bile bak. Ay yok. Ay, Hani. Ereceğin yanına pehlivanlar. Ak maykada. Destan pehlivan Türkmenbaşı etrap yeňiş. Geldiş pehlivan Şamakda ikidem Türkmenbaşı etrap. Sapar Muradyň ýanyna pehlivanlar. Gara maýka Ýylaldan Ak Murat pehlivan, Ak maýkada Şamakda Türkmenbaşı etrap Goç Murat pehlivan. Allah mata ýykyş. Arkaňyza kakyly. Ine şul oglanlar. Uly gara maldan ýykylan oglanlar bir janly baýragyňyz bar. Bir janly finalyň janly gidip dur şu dört oglan. Dörtünden ikisi çykýar, ikisinden biri çykyp bir janly eýe bolýarlar. Häzir bir ýat bolduňyzmy? Allah Bazmy ýat bolduňyzmy? Onları da bize taşla verelim acaba. Hawa. Ana ulyň finaly. Ulyň ýykan 5 oglan orta gel. Ulyň ýykan 5 oglan orta gel. Ulyň ýykan 5 oglany orta gel. Işan agalamyza ver, Işan agalamyza ver. Ulyň, ulyň, ulyň 5 oglan orta gel. Hani? Kim mi? Ha, özleri bilýär de parahat çepbe. Parahat adin, parahat dua. Aktepe, Köroğlu geliver. Birden birden açtırıp yok. Parahat Köroğlu ortaya gel. Bedirgen Şamak ortaya gel. Azim Yılarlı ortaya gel. Parahat Çepe Aktepe ortaya gel. Kahraman ortaya gel. Çiğenge de gel, çiğenge de, bicenge de gel. Olukma. Olukma. Ne oldu demal yenir. Bir. Geç. Bir lan bir. Hani kahraman demal ver ne ol? Kim? Häzir 3 2 mi? Çep ver. 1 2 2 3 Deme 3 4 Ne oğlum demeli? Ne ol Göroğlu? Deme kahraman demeliyen ne ola aldı? Bir bilen 2 tutuyor, 3 bilen 4 tutuyor. Kahraman bayrağı al ne ola aldın demeli ver. Hani emi ortadaki su diyorlar. Kova dip tutuşturun daha olmadı. Uluyun pehlivanları. Hani bunlar bunlar. Hadi. Bular uluny uly saýlanmaly. Hawa, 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 hany, hany. Hany geldiş. Destan, berekella. Geldiş, şamaky göz aýdyň. Dem al ber. Hany. İkisi galdymy? Baýragyny ber, baýragyny ber, ber. Baýragyny ber. Goçmyrat. Dur ana. Geldiş toý gutlap git, geldiş toý gutlap git. Bir janly baýragyň bar. Ine şu taýda ýaňky dört oglandan Geldiş ýeňiji boldy. Indi Goçmyrat baýragy berdi, ikisi agalynyly. Bäki, bäki, owlak baýragy ber. Aňyrky dur sen. Häli ýene Her sene o kola şuna niyet edip koyulan şu. Ay davetme, davetme. Son kuruğa koyacak baktım. Geldiş, geldiş, geldiş. Ber, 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 ber. Ber, ber, ha, ber. Hadi, hadi, vereceğim. Allah Murat. Demedim. Allah Murat. Doldurun mu? Doldurun mu ki? Hey, hey, al daha koy, daha koy, daha iş. Erecek, Havar Murat, öde öde pälwanlaryny tutuşdur pälwanlaryny. Pälwanlaryny tutuşdur. Ya canlı, hemmeden canlı çok. Pälwanlar tutuşdur, pälwanlar, Havar Murat, pälwanlar tutuşdur. Tutuşdur ha, pälwanlar tutuşdur. Arkasyna kakyldy bular, kakyldy, kakyldy. Hawa, söýdüp aýdylan. Kakyldy. Bolduň baragat. Azim bolduňmy? Ulakan zany ýokdan ýykylan diýip. Şey diýip aýdyldy. Buranın ne ýene görüş bar. Şonuň ýene görüş bar. Ýarym çykylmy? Ýene bir kuruk edýär. Garym hojany goýup dur bolmaz öküzini 100 manatdan bir neme diýdi dagym. Ýykylyp galyp ortada ýykylyp goýdular. Hany, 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 hany. Hany. Ýa, gahryman bar. Parahat. Parahat göz aýdyň çepbe, Akdepe göz aýdyň. Parahat diýip ýazyber. Çepbe diýip ýaz. Bir ikidi. Nol oty, nol oty. Ýene çek taýýarlaýar. Bereket, bereket, bereket. Hawa, häli otyran o ýoldaş otyda. Üç oglum okdaly. Hawa, hewem. Ana o. Halim, Parahat. Üç oglan galýar şatak, Saparmyrat. Üç oglan galýar. Bir iki noldan. Owa, owa. Bir bilen iki ýaz diýip otyryn men saňa. Saparmyrat, düşün-hä. Bir bilen ikini ýaz, nol ýazma. Bir bilen iki tutýan, no. Eme bir bilen ikini ýaz. Gahryman çekýär. Nol bilen bir ýaz. Bir bilen göreşýär. Düşündiňmi? Nol bilen bir ýaz boldy. Aç gykylyk etmäň. Düşüniş özüm aýdyp berýän size. Bir bilen ikini ýaz, nol otyr. Gahrymanam Nol bilen bir ýaz. Duruber. Hawa. Şol iki çekden birini gahryman çekýär, iki oglan çekmeýär. Duruber. İki oglan çekýär, gahryman bile göreşýär. Ýok, kim bir etjek? Gahryman ýok men göreşýär. Hawa. Gahryman çykýar şoňa. Şolaň birini çekip alyp Nol bilen bir ýaz, nol bilen bir ýaz. Ýaz sifr ýaz şo tak bir zat ýaz. Nol bilen bir ýaz. Ana çakallan. Bol bol bol. Geç bol. Geç. Bol. Geç. Ow. Çakallama çakalla. Ha, ikeleme. Ikele ber, ikele ber. Tijen, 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 pervalar, tijen. Gahryman çekmeýär diýen ýa. Başda olar çekip bir gaýry birini ýerine alýar. Iki oglan bar. Allamyrat bäri gel. Ýene savaş. Olar olar bir bir birinin bir birinin ýerine Gahryman çekmeýär häzir, düşünsene bir zada. Gahryman çekmeýär, ýaňky iki oglan alýar. Düşündiňmi? Iki oglanyň birini ol çykýar-a, dem alýar. Indi düşündiňmi? Aýlanamam, sepet unamyn ol. Kal boldumy? Hany. Al gaýrat et, gaýrat et, bol, bol. Gaýrat et. Bratska görüşjek diýdi. E? Bratska görüşjek. Hany. Valla bir lay görüp, üç lay görüp, dört lay görüp, dört lay. Ana ana ey sen Alim, hawa parahat. Ana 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 ana. Hop de hop de. Tije. Köp gezme. Tije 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 diýer. Ýaşulular tije diýer. Hany. Hakyky, hakyky ýöne. Pälwanlary ýöne aýry öwretseň gowy bolýar. Bölüp goýberi indiki toýlara gowy bolýar. Şöýden pälwanlary indiki toý, geljek toýlaram şular ýaly edýär. Käbir pälwanlar bar. Aýryp-aýryp goýberýäň bolany şo. Indikisine sapak bolýar. Siz ýöne tutuşdyrmaýyň-a ýaşulular, gezsin diýen, gezdirmäň. Wagtyny beriň boldy. Iki mundan wakadyny beriň. Guma baryp göreşseň, barandan iki el alýaň ine. Bizde häli bir ele. Guma barybilsem bolar. Barsa näme bolýanyny bilýär adamlar. Ana, ana, Azim, Azim, parahat, how. Ikiňizem uly pälwan hasaplanýaň häzirki döwür öz döwrüňizde, bol. Al bir mutlak ber ýene. Munda azaldy, munda azaldy. Berekella. Ýylanly, Azim pälwan gözüň aýdyň. Azim pälwan, Ýylanly. Azim. Azim baýragyňy al Azim. Azim geldi. Azim bijäni çek. Parahat çepbe gel. Gahryman orta gel. Gel buna. Gahryman. Gel bijäni çekin. Oglan bije çekmelidir şo taýda. Parahat çepbe bilen. Özler aýdýar. Sen çekmeýäň. Sen häzir bir çykýar-a. Sen biri bir çykýar. Nol dem alýar. Birem Ene bir gahryman bile görüşýär. Bir çykdymy çepbe? Gahryman bilen geç. Azim finalda oty. Ikinji girer. Ikiňizem dem alan pälwanlar. Azim dem alýaň, nesibäň güýçli gel oturyber. Guşagyňy, Azim guşagyňyzyň bäri, Azim! Azim guşagyňyzyň bäri. Al gaýt para neme, gahryman al çakar. Orta, orta gel, orta ara gel. Gel orta ara gel, orta ara. Gahryman orta gel. Çepbe orta gel. Orta gel. Tomaşa berme olanlar. Ha Erece. Davet ben. Davet etseňiz ine emirlere dank beri Erece. Şuda şundan ýykylan 20 mat, şundan ýykylan oglan. Ine şu taýda ýaşulular häzir iki oglan Tütbeti ak maýkada, ak debede Parahat çepbe, gara maýkada Görogludan Gahryman. Azim pälwanam finalda otyr. Şulaň biri ýykýa, Azim bilen göreşýä. Şolaň haýsy ýyksa-da toýuň baş baýragynyň eýesi bolýar. Gara mal baýragyna. Wagtyňyzy belläň. Berdiň, berdiň näme? Ýa ýykan wagty berdim. Nola galan. Nola galanda ber, ber, ber. Nola berýän. Ber. Azim. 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 Görüş. Diýdi Azim, pälwan. Gel bäri gel, ýeme, şägirtleriň bir baýragyny alyp git. Nola galan baýragy. Nola galan baýragy. Mä, ýykan hasaplanýar-da, nola galsaň. Mä, eltip ber. Tomaşa beriň. Hany, tomaşa beriň, ýigitler. 20 tane. Aýlanyp geldik. Hopdy. Hawa, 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 berekella, berekella. Berekella. Ýene bir gezek Aýlar daýza toýlaň gutly mübärek bolsun, ýaşyň uzyn bolsun, şular ýaly toý hemmäňize-de nesip etsin. Baýrak goýan ýigitler müňläp yzyna gaýtsyn baýraklaryňyz. Bir munduňyz geçdi. Bir munduňyz geçdi. Bir munduňyzam bar. Durdy wideoçy aýdýan. Berekella Durdy wideoçy. Wideoçylara da sag bolsun aýdýan. Gahryman dikkat. Berekella, berekella, çepbe. Berekella. Berekella, çepbe. Gahryman, berekella. Habardarlyga gaýym bol. Diklen, Gahryman diklen. Parahat görüş senin görüş. Berekella, berekella. Aylan kor aylan. Owa. Gözleme, döwran gözleme. Bir gyýyk gören. Alacak korktum. Çeppe bol. Yine bir mutlu. Kele geçsin. Bolýar, bolýar, ýakynlady, muny ýakynlady, berýär. Gol parahat. Allah veren. Allah veren. Allah veren. Hova hova. Berekella, berekella, berekella. Berekella. Hadi, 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 hadi. Hop. Gol parahat. Göç var bunda. Allah veren. Her toptan bir sene kuvvetli şu yere. Hani, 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 hop di, hop di, hop di. Hop di. Hani, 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 hani. Tutturma, çöpe tutturma. Berekella, kahraman. Göroğlu etraf, berekella. Tamam. Çöpe, çöpe, çöpe. Elin bak, elin boş gitmedin. Berekella. Tamam. Deyince. Hemen karışır. Ine şu taýda ýaşulular ýaňky ýykan Görogly etrabyndan Gahryman diýe ýaňky nola galan Azim pälwan şu toýuň uly pälwany bolup göreş tutýarlar häzir. Mal baýragy ugrunda. Şu taýda, şu taýda uly pälwan dem alynça iki sany pälwan oglan orta çagyryljakdyr. Hawa, birine Merdan Kaçoň ogly orta gel. Birem Nygmat orta gel. Bir ýerli, bir myhman orta gel. Ady agzalan pälwan orta gel. Ady agzalan pälwan orta gel. Gel hany, gel myhman pälwan, gel. Nygmat orta gel. Kimi goýberýäň? Bolýar, dessan gaýtdy. Ýok, ýok, at çagyr. Gaýtdy, oturyber, häzir saňa-da baýrak goý. Gel dessan rugsat berdi, Nygmat dessana rugsat berdi. Gel orta. Hany ba Bolýar, uly pälwanlar dem alynça tomaşa bersin diýip dur. Hany Ha, kimi? Han Bammy, gel göreşekmi? Bammy, gel bäri. Geldi, gel bäri. Baýrak goýultdy. Gel çakgan, ady agzalan, gel çakgan. Gel lan, guşaň bilen gaýt, aý, guşaň bilen, pälwanlar, guşaň bilen gaýt. Guşak bilen gel, orta guşak bilen. Parahat, Parahat, guşak bersene, Parahat. Parahat, eliňdäki guşak dämi? Heý, ýigitler, pälwanlar, aňyr barsaň şu guşak daňylmanam göreşilip dur. Şu taý daňylanak, ýöne şu taýyndan çekilip aýlanybam göreşilip ýör türkmen göreşde. Daňylmanam göreşilýär şu zat. Dogry dämi? Aňyr bar şu zat daňylmanam diňe oralybam tutup göreşip dura. Eweý. Näme Baýrak ortadan, bul oglanlar ortadan. Ulular dem alynça diýip gapdaldan göreşilip dur ýigitler. Reklama göreş ýene. Owadan göreş görkeziň, oglanlar. Erejebiň ýanyndaky pälwanlar. Gyzyl maýkada Görogly etrap, ak maýkada Türkmenbaşy etrap. Saparmyradyň ýanyndaky Ýeňiş daýhan birleşigi, Mollaraz daýhan birleşigi, ikisem Türkmenbaşy etrap. Göreş indi. Alny dawa edende hünäriňi görkez indi dawa edinçä. Hany, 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 hany. Al diklen, dessan diklen, Merdanyň ogly diklen. Ulyňkylar häzir şundan soň şu dört oglandan soň ulyňkylar taýýarlan, ulyň pälwanlary. Finala çykmaly. Berekella. Gyzylmy. Gyzyl maýka, Görogly etrap. Görogly etrap. Dessan, dessan, aýryl, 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 aýryl. Aýryl, wagt alma. Görogly etrap, gyzyl maýka beriň. Gözüň aýdyň. Görogly etrap, gözüň aýdyň. Merdan, Kaçok, gözüň aýdyň. Berekella, owadan göreş, berekella. Bol bol bol, tizden bol. Hany ikiňiz galdyňyz, Tijeniň, geldi, galçy. Akdy böle, iki ele alyň bolmasa. Al iki ele. Iki ele al, iki ele al. Ýetgin oglan goýsaň görersiň. Kim tuwak goýýamy? Ha, Aman. Ilhanow Aman 50 manat baýrak goýdy. Şu iki pälwana gaýtadan. Hawa, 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 hany, hany. Hop! Berekella, berekella, berekella. Berekella suwçy. Şok berdi sana bir mut berýär. Ber tok şoňy. Şoň ber dur bir mut. Görüşün bak görüş. Eger bu zawody koy gördük biraz çalışma var. Gel Hop berekella. Geldi pälwan, mollara gözüň aýdyň. Baýragyňy al. Nesip etsin baýrak. Hany tijaň siz oglanlar. Aýla, aýla, suw aýla, wada o, aýla. Üç aýla. Işan agalardan başla, işan agalardan. Haý, işan agalardan başla. Hop. Her işan agalar. Aý, Safaş, işan agalaň bahanasy bilen özüňi çiý otyň, aý, Safaş. Hana, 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 aýlan, aýlan, aýlan. Durdy, ýatyrp aýla. Durdy, yzyňda gygyryp durlar, ýatyrp aýla. Hawa, ana, yzdakylar. Berekella, berekella, hany. Hany dessan, hany. Bärräk düşür, ýaşululary tozatma. Hana, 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 ýa, aýraýly, daw bolmasyn. Aýraýly. Bol ýaňa marlarly bolduň dessan. Et diýmän bolsa. Berekella. Berekella. Götür şony ýa. Götürsen gidiyor o. Berekella diýen. Götürsen gidiyor bolmasa. Ana her muşdagyň oglanlar gygyrsyn, ruhy göterilýär şonda. Bol. Şoňa özem güýç berýär ho pälwana. Berekella, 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 boli, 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 boli. Düşündüm, düşündüm. Boldy, işiň bitdi. Işiň bitdi. Garaňkyda adam adyny tutma, tanyýsaňam. Bar. Hany bir diklenip, dikleniň, ikiňem bir diklenip emel ediň hany ýigitler. Diklenip. Wagt azaldy, azaldy, häzir ikele beri. Näçe galdy Saparmyrat? Bir mun, bir munda ýeter ýetmez wagtyň galypdyr. Berekella, berekella. Görogly etrap gözüň aýdyň. Merdan kaçok gözüň aýdyň. Parahat gözüň aýdyň. Hany. Dokuzyn ýykylanyň bir çarhat bilen bir janly baýragy bar, ýykanyň dokuzyn. Boldy. Alstaýda ulyň finaly gelsin orta. Ulyň pälwany baş baýragy gara malyň ýykan oglany orta gelsin, iki oglan. Uldan ýykylanyňam Bir çarhat bilen bir janly baýragy bar. Ýykylan oglanyňam. Toý ýeriň adyndan ine şu baýraklary goýultdy sylanyp gel ýigitler. Ine şul iki pälwanyň haýsy ýyksa toýuň baş baýragynyň pälwany bolýar. Ine şu görüp duran oglanlaryňyz Erejep ýanyna barýaň. Ine Erejep, Erejep sport mekdebiň direktory ine tutuşdyrjak boldy. Gara maýkadaky Görogly etrapdan Gahryman pälwan, gök maýkadaky Ýylanlydan Azim pälwan. Şularyň haýsy ýyksa şu toýuň baş baýragynyň pälwany bolýar. Gara mal baýragynyň pälwany bolýar. Ýykylanyňam bir çarhat bilen bir janly baýragy bar. Ba, gahryman. Ortaraga gel, pälwanlary orta ara sal. Ýeme, Erejep. Ta wideoçyň duran ýerine sal, orta ara. Erejep, wideoçyň orta ara, wideoçyň ýanyna getir. Azim bärräk gaýdyň. Azim bärräk gaýt. Deňlik görün. Hemmä deňlik bolar ýaly orta ara. Ine şunça oglandan saýlanyp çykan ýigitler şu iki oglan şu toýuňam baş baýragynyň eýesi bolmaly haýsy ýyksa. Aý gygyryşman içiňe. Arena oba, arena, ine arena final. Ine ýaşulular şular baş baýragy ugrunda göreşýär. Şu toýuň baş baýragy ugrunda şu iki pälwan. Ýylaldan Azim pälwan, Göroglydan Gahryman pälwan. Arkaňyza kakylýandyr, howlukma, howlukma, howlukma. Boldumy? Al amasa ýykylşyň. Ýoluňyz bolsun. Berekella, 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 berekella. Berekella, hop! Hadi, hadi, hadi. Hadi! Berekella! Hadi! Oturyber! Düşme gahryman! Düşme gahryman! Berekella! Alayım berekella! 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 Hadi, hadi, hadi. Hadi, mümkün. Hadi, pälwan göz aýdyň. Azim pälwan göz aýdyň. Al ýaşulla bir munt, bir munt. Bir munt. Hany ikisinem gerek gerek gepledip. Geplet durun şu taýda ýaşulular bir toý pälwanlar gutlap bersin. Şunça oglandan saýlap çykdylar. Ine şu toýuň baş baýragyna eýe bolan Ýylanly etrabyndan Azim pälwan. Tos gezek berilýär, yzyndan gahrymana berilýär. Gahrymanyň baýragyny äkeldi. Al toýlar oň bolsun. Şular ýaly toýlar hemmä ýeter. Hemme agzynda toý bolsun. Azim etdi. Azim baş baýragyny eýesi Azim boldy. Recep. Mikrofonu öçür, mikrofonu öçür. Tanap çeýneli. İsa demek yer al. Nesip etsin yani. O Aktepe gitti kolaydı. Ey yanına var mı? Cana Gelin kes dur. O ben de hamam. Al gözün aydın alayım. Yeminler gökte toyuldu. E şu an.